Assalamu alaikum ehvan vatandaşlar, izleyiciler, hormatly YouTube kanalımın dinleyicileri. Men sizin hemmäňizi hoş gördüm. Allah janyňyza sag bolsun diýelim. Başyndan men size köp sag bolsun, minnetdarlygymy bildirýän sebäbi bir täzeliklenme, öz pikirleriniňi ýazýaňyz, duýgudaşlyk bildirýäňiz. Maňa da işlemäni uly bir itergi bolýar. O tuğlumu, o qowdatlarym ýazýaňyz, erbet zatlarymy ýazýaňyz, ýazýan zatlaryň üçin sag bolun hemmäňize. Elbette geçilen ýoldaň täze sanly meşhur aktýorymyz türkmen halkymyzyň içinde Bappy ady bilen adyny hop edip sahnada ikrar etdiren oglan Türkmenistanyň atganan artisti Murat Ural-Muhammed. Muratsan, näme ýagdaýlar? Onsan gowy hoş gördük. Sag bolagym. Onsan Web zamanı sonra öyle de onun diye konuştu düşündü diye neyle demedi. Ama kızıklıyan mena. Birlik özünde onun bir ay diye näme diye konuştu sizi alanı öz verdim GP'ye git nemek tuğlay näme bolana plan ne mena diye ol oğlan öz artist o uğurnu okan emresör duruyla kızıyalıydım. Hepsi bilen hatta okanlar ya öz artistlerle şeyle Alparca. Öyle diýenler ne diýär? O diplom vardyň. İki diplom bar hemen. Ha, tuğulama. Ha, onu men prosta durup bilemem. Ha, soňar bolmaly. Sen şonu bermeli la onu. Muratsan, dedim ben uzak boldum diýjek bolam. İçinde ýene killerde o kinolar alaly inşallah da işlerler. En gowdat näme şey halkyň alkysyny almak. Ha, şu halkymyza gowdatlar berip bir saatlyk goşmak da. Howala. Ne dep düýün gördünde onsa gaty gowda depsiň onu bir aýtdy. Eşe bir wagtlarda ýaşamyzda diýe Urwanykda diýe şunyal teleske toýly wagtlar Svetemoko teleske gelýärdi. Onuň bagyslar aýtma hiňli uçulýar. Şo döwür adamlara şo ýaşlygyny ýatlatmak, şo döwür bermek näme bolsa gowdatda onuň ýaşlygyny ýatlamagam gowdat meselem Irak bir dünýeden öten inen ataň bolsa zaten solar ýadyň öçeden inen paýyr plan edýärdi, gowurdagyny ýadım. Onu şo döwürlerim şo ýat şodatlary sen şo Ano şäherinde. Ano etrap şonu gördüm men gaty gow bolupdy. Hawa saat jana aýtma. Şo döwürüň nemesini berip bir gile bara gowy. O menin düşürdüm bellisin o aýdan. Wagt agam şoň sen az repetisiýon başlaýar, bolmen jana etdim aslında. Aslında bunu şu tema aslında sala durup geçer. Stoy kozuna verip berdim o şöyle durup oldum şeyden. Terelerin olya da. İlki bunu saatlik bana bir şunyalık bir zat etsek koyan adı Ataş Öwödür diye film bilelik ettik. Şu gowdaty näme diýsen sözüň bal bilen öyle. Gowdaty ine süýümkeden de bilen diňe şu gatnaşýanlar näme diýdi? Bütün halk görýär şonu. Hawa. Şonu günü gidip oturýar, haky konsert berenýär edip ýatdyň. Şo gowy. Zany gördük. Haky konsert berenýärlerle berdiňiz. Berli. Berenýär. Bir nomerim durup täzeden gaýtalamady. Hawa. Gün men konsert. Gün men hiç de gaýtalamady. Köni tuğlama Ataş Öwödür diýip tuğlama oglanlar ada. 90 kamera işledi. 5-nji kanaldan gitdi. O wagtda da Türkmen. İlki bular sahna içinde ýazak boldular. Onda saat geldi men ganma. Agam diýdi şunýalyk Urwanlyk bir da etsek bolýan idi. Ulgam da wagtda diýdiler. Mena bir näme içinde o dekorasiýa gurnak berä, eskensiz berä diýdim. Urwanlyk ýazak boldy. Gowuldyra. Hanhyňylyk diýdim. Hanhyňylyk. Näme hanhyňylyk? Näme Urwanlyk ýazak? Onu näme der agam? Ene Akkudaýym içinde ýürükde çäre geçýän döwlet çärelemleri geçirilýän ýer we Gurbanlyk bayramçylyk toý-toýlanýan ýer we şo taýpyrsek bir ýazyp berdim eline. Agam bolarmy? Bilesin bolma. Hawa. Bolýar ekene. Onu şo köýnegim, şo köýneg. Köýşemiz alo. Hawa, köýşe saat diktir ýatyp. Şo köýnek bilen zalba men öýüm garsy köýnek giydim de, ikisini giydim. Gara filan agyny giydim men patsankam. Aglap kakama ýalbaryp belbaryp. Oňa şu köýnegi sağ bolsun Ahmet diýip ýöretden 10 ýaşlyň gatlaryna bir eskikän dostumuz bar. Şoňa eskini çyrt berdim. Ene men şunu ýalat gerek, şeýle gerek diýip hoş geldik kitine şu köýnegim özüm. Şu Alparjyň adyny näme? Hoş geldik araba. Men TikTokda gördüm da. Aramensta kısan zeyle var. Ýymy şoňa soňalyk da. Men öz ýaş döwründe giýen näme da birinji ikinji kursda soňalyk. Nerden öyle? Öwrüden man jetmi? Suratymdan ma. Şeýle lok onu. Gördüm men hakikaten bereket barda.
Ben aytdım, "İrki nemem kana? Bu oğlan yaş oğlan näme dedi? Yaş ka düşen nemesin koyaydım ka dedim o. Bak koyarlar bir vakt nemeleri." Sonra TikTok'ta var. Asal ol son teret sözüne kelime. Düşürdük. Umuman aktörler sodatlara goğulun yeten orada bir adamın yerine düştü. Ahvanlar YouTube kanalına da koyulanlar, ulgamda oğa saat Kur'anlar. Tohumdaki kimonjeler Allah. Atas övedurdu filan bilen işler. Oğlanlar canlar ta vardı. Indi gepleşik geçinler sen var da var ya. Muratsan. Bir kere çay var. Çaycı adam arkayı yürüytüne paytahtımın gödül yerine yerleşen Gülşat kafede yargıda. Gülşat kafeye men näme üçin gowarýanmaý diýenmi? Şoň arkaýdan men öň dükany işletdim, pırda besip işledim. Men bu taýyny 2006-dan bäri bilýän. Ondan öňe mara bular. Ondan öňe ma ýöne men bilýän. Gülşat kafe. Bu pastan çağıran oturmana gelýän çayçary uýmana gelýän şoň üçin Ştaýda ýazýan. Ştaýda mümkinçilik döretip berdi. Ýa oğlanlarym diýe bir aýyp beräýsen diýip bir tuwelime gowy täzeden neme içini rahatny bedegi işlerinem gowy nemetdiler da. Kuzumdan mangalam. Aňryňda arkaýyn aýdym sazy oturum bolýar. Sağalan uly gelip otursaňyz mene adamlar Gülşat kafe haçan gelseň tuwelime aýdym sadam. Içini iyi biçikden gowy hemme adam. Ýaş toýum edip bolýar. Kiçiräsden ulrak toýum edip bolýarmyna. Şoň üçin Gülşat kafeýiň aldy ilişkilerini köp sawaldyň aýdýan, minnetdarlyk bildirýän, sawatyn elmedam aştaýpdan diň zalmana gowy derejede presokotlaşyp gepleşik almana gelelik. Murat sen geçilenýäriň täsanyny siz bilen nesibeden agam ýene bir gezek sözümiň başyna köp sawaldyň aýdýan agam saqlamy ýykmadyň. Yok, boş boldy. Öne sonra wadiýdim ony men. Yok, ona maýtsak gelýär-de. Aýtsan bolmaýar. Aýtsan gydykly. Indi Muratsan, bir gepleşiň başyna öýdüň barada gysgazyk sebäp şonu aýtmasaňam bolýar, gepleşikde näme öýdüň wa niýe dogulun gysgazyk uzak däl. Neme men 1982-nji ýylyň 13-nji iýunyna. 3-4 günden olýar da. 43 ýaşam bolende ne diýip bolsa. Gelişdir bilen noga ýaşap. 82-nji ýylda Mar welaýatynyň Bayramaly Etranyň Meru daýhan birleşiginde Meru kalwada çol aýlan gören bolsaň ziýarata bar gören bolsaň. Ojay Emedani, ojay Pawnza. Sahabeler we buruyda wawlar. Şolowada biziň owamyz. Bilýärmiň owa? Ana şolowada doguldum. Onuň näme 3-nji klasda men öňüm bir näme daýdyp men hat näme de. Biziň Hali partisyna çağır çukur tanýan adamlar tutmasan. Çağır çukuryň bir oýuny wady. Ýöne çukur ýene çukur. Sondan galanna. Birinji oýnan sahnam şol. Şeýlemi? Näçe ýaşly? 4 sally 3-nji klasda. 3-nji klasda birinji çukuryň roluny oýnadym. Onuň owamyzda Pahir ol Aşyr Nurtagaz diýip biýeli molum hem rejissor. Ýa-ni wady Akmurat Bäşin da bilen Kurtdaşar. Kurtdaşar bile işesen Şol owamyzyň medeni döýünde klubumyzda klubunda oýun oýýardy. On goýan oýunlar bar, şo Bayramaly etrap boýunça bir wagtlar ben diýen bol, ýa-ni ýerde urlay. Şoň oýuny Türkmenistan boýunça birinji ýere Moskwada Juma spektakly Gramatal gelýär şo. Ana şol Aşyr Nurtagaz görüpdirdi. Men kakama moldum, beden tere moldum. Şeýlemi? Biz özümiz 3 ogul gyýdy ýok. Ortanjymyz Eyljanam mat fal drama teatr işleýär. Körpejigimizem mat nemede. Indi diýjek bolýanym, şo mollum men neme kakama diýipdir, şunu çağır. Men aljak, oýun aljak diýipdir. Onuň aýbor, onuň şeýdip kluba atnadym. Onuň klubda birinji oýnan kakam gardy diýip bir İran piyesa wady. Ana şondan onuň bir kiçik çağan keşin ýerine roluny oýnadym. Onuň şeýdip onuň kiçiken men özüm suratam çekýän. Şeýle. Onuň şo 3-nji klasda daýym paýyr onuň bir genejemiň jigisi wady Muhammed Derdi Pahir ol şol gitara öğretdi. Çağır diýip men owdy baýorny dogan men dostum ma. Bile benden bir ýaş ikimizem kluba atnýar çağırjanda. İkimizem hem gitara öğrenýär. Ay başladan iliň mada olurky diýär da onuň gitara öğrenip şeýdip onuň men ilk aýdym zada gitjek bolýan.
Bildi, neti o değilmem. Ulandan näme boljak diýler mektepde. Ondan bir güne mene desant kino öğrenler. Ay men şu desant boljak zat diýenler. Pikir uýtgap. Ezem aýdy, oğlum dur ho, sen belli bir näme tut. Ay bir de hudoşny pikir garşda ýaş kelle-de. Ondan ýanky moğlum aýtdy, Murat diýdi, kakymda üç moğlum öýde ýanky. Sen ne düşkärden gitsen, şoň içinde diýdi. Sen hemme zadyň şunda jemlenen diýdi. Bu ardyň aýdymyň o Suluk diyor. Onun benim bolya salay diýdim onuň şuluky. Onuň ýanky kakam aýtdy. Oğlum diýdi ona bir zat aýdaýyn diýdi. Men diýdi egzamenden näme dip diýdi. Şu urdan gidip diýdi, çağaňy ekläp, ýylyny yaramly bolup ýylynyň alkysyny aljak bolsaň, şu urdan git diýdi. Men diýdi her nämeňde ýyrimde diýdi, nämeçek boldum, onu oğdu başga kär saýla diýdi. Onu men ýöne ýanky kiçikämem şol öňe bir aýdypdym, ýanky özüm gowy altygarlyň kinolaryny, Razgapyň kinosunda sypdyrman. Onun her kimi paylanan işe o ýerde bilýär. Yer agdarmaly, ýa ýorunjormaly, ýa o. Mala seretmeli. Şu kino oturýança ejem bilýän oňa degen onu, bolýa oğlum diýe. Şu kino oturýan ikisi işlerden şu kino oturýança degmen maňa diýdim. O adam gaýtaran oktap kino. Onun ýene bir zat ýadyma düşýärsin. Öň aýtdym ýadyma düşýär. 5-nji 6-njy klas oglanlarla oýnaýar onuň oglanlar diýe o wagtym ýanky Van Damme, Bruce Lee kinolarda görülýän wagtda Schwarzenegger. Onuň oglanlar 3-4 tane oglanlar otur. Şu diýdi, her kim biz özüne gahrman welläliň diýdi ýankylar. Bolan wagt. Onuň diýdi, şo diýdi, urşa onu oglanlar bir ýerde diýdi, közüne urşa bolanda diýdi, şo adyny tutýan bolýan diýdi. Şoň diýdi, ruh gelip köme ödýär o diýip. Bildiň gelip. Onny oglanlar tapýanlar. Sen gahrman kim diýdi, oglan Van Damme diýdi. Sen kim diýdi, Schwarzenegger, sen kim Bruce Lee diýdi, maňa aýdy, sen kim diýdi. Menem altygarlydydım. Ine bereket bar. Onum altygarlydydım bolyn. Bollar güllü ýankylar. Ine arada o da barkan klasda üç Murat diye, so diýen sen gatdy görmedi, sen diýen dogry eken o diýip. Indi bilýär onu. Näme altygar, näme diýdi gelip geç. Hey diýdim onuň ki, ruh gelip geçýär, men näme diýem, men öz pikirim şo diýdim, men şol gowurýan halipa artizm diýip. Şol maňa yetişmedin diýdim, Allah anan ýan men diýdim. O ýöne özüm şol gowurýan diýdim. Şeýle garly çap kir. Ana onu mektep tamamladyk. Ondan Türkmenistanyň halk artisti Mämi Sarif bilýän bolmasyn, urus bolmasyn. Dolaylaryň näme aýdýardy wa näme şey. Gelin dostlar, geçin dostlar, toýga açaryň bilýän toýga. Şol enemiň doğan oglany. Şeýlemi? Onu meni şol elimden tutup şo medeniyet institutuna getirýärdi. Mämi Sarif. Onu şo gelem günü maýtdy birinji rede Aşgabatda gaýtdym da gelmeli. Näçinji ýyl? 98-nji ýyl. Onu ýol menim uzak gije daha görünmek ömrüme. Hiç ýyl onu poezda gelýär. Ekrançylyk poezda gelýär. Şeýdi otyrna kakam dur ho oğlum dep jahan ýagtylandan görerdiň. Kaka daha görjek şu birinji dagy çıkyp urandan görjek bolýan. Uzak gije ýatmadym da. Onu şeýdi tunan ýerdenem geldik, men daýymlara geldik bolýan. Ondan ýankyny bilip otyrany. Görlüsünden kakam ýegeni getirdiler. Atam paýramma. Onuň aýtalarmasla daýy gowumsalarmasla onuň. Görüp otyra men oğulluğu görünüp dura. Şey diýipdirna, son kakam ýatdy. Men daýym tanadyňmy diýen otyrna. Görünüp dura. Tanam bolsa. Artist. Men daýym tanadyňmy? Men baýramyň oğlu men bolýamsyn da. Şol aýtsa golýan başga biri ýyna töker gelmedi bilip dura. Onuň bir gülýä görür, sygy edip. Ödem filarmoniýanyň başçysy boldy da, bolýan. Şoňa ýerden maşyna gelip gidene piýada gidýän eken. Näçi? Şo ady ýöreseň faglyk diýip bar, şo gidene, öde daha şo zadaryň ýanyna ýaşaýar. Şoň adam aýal bar dünýäje men.
Hawa. Sağ var. Sanlar ta oğlu devlet san telidene de işlendirin bilýän. Hawa unça bar unça men bizde ne tuğla işläp. Ha onu şeydi bana men okuwasalla 98-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň aktör drama kino fakültetine. Anatan gerek Ha onu munna da Nur Mehmet Keşik hem Öwe Şarliýew. Bile kodyak. Ha o ikisi bile sapak berdiler, tälim berdiler. Onuň ýa-ni görýärler de hem artistlaryň olurnyň men şol gördü wagty komediýa uğrundan ýa-ni Merdanjan we Merdan Tuğle. 8 oğlan 4 oğlan. Asıl kim vardı? Süleyman we Eminow. O Bilýän Süleyman men bilýärdim. Merdan Hanrdy sal drama diýýär. Anna Kunça da kurtaşyn. Kunça oraduly, Kunça oraduly. Aýdym aýdya Kunça ikinci kursdan geldi. Birinci kursda Burjak okuyanakena durmuşa çykyp Oat astroşkan näp? Hawa. Onuň soň ikinci kursda goşuldy. Ejesdip bir kursaşym bardy. Gaty talantly. Ejespahy ýok boldy. Bir gezek görüpdim onu. O meni sunwat düşdi. Ama o wagt ýöne tomaşa çykyp bardım. Ondan aýna wagt bardy gyzlamyzdan. Aýna wagt mata mekan bar, men mekan maskara bileji işleýär şumadan teatrda. Ongo hordip bir gyzlamyz olam mat garaoke letrapda orada Lewa Poladyň tapanadan bastı işlep. Onun artist olamda onun oğlunlardan parahat bilenem neme wady. Batır deyip daşa uldan. Ona Balkandan begenç garrygalardan biram azat diýip birimiz wady şunu aýyp bereýin. Aha. Azat Kazaqadan çykdan. Aha. Azat toýdur diýip. Şuň bir talantyny görýänçan. Bah, näetdi? Men bir öýde video kasetelem, ma şonu neme geçirip bolarym ka diske. Geçip bolýar näçe? Şonna oýnan nemelemez alırdyk biz. Aha. Şu muallym sapak bertuka oýnan etdütlemez zat. Töre neresi gözüň gelýärmi? Hali partisimi. Töreň ikinji variantda tökgüdün gün obraza girýär. Ýöne ol artist boljak geldi. Yok, men 30 ýaşyman jiwalay bala diýetdi. Matulma took bermedi zat, giňe hakykatym. Ýöne artist bolsa bizden ne olmadı? Bilmedim öyle var artist bolmadı da ýöne gaty talantly oğlanny da zehinli oğlanny. Bah. Hawa, ýöne mol mokadýa diýet da oğlanlar şey arada toýa baramaz, şoň toýuna bardym men bir TikTokda gördüm. Begen saň toýuna. Ha, begen saň toýuna bardym da. Hawa. Olmat Newt'da işläp begen saň toýlama. Toýlama. O sünnet toý diýende näme jaý toý etdi da. Toýlama. Tutdy bardym. Onu diýjek bolýam onuň ýanky mol maýdartary şu kärde şu ýol uzak da. Ona berilene ömürlük gider berilmeden ýoş-ýoş aýrlar gider diýetler. Ona doğrudan özüň bilýän awşan çylçyrmly kıyın her kime kirede aňsat ýalyp özüň özüň bidatmeseň bolano. Janyň aýamasaň bolano. Özüň aýap çyksa diýäň görünýär saknady. Özüňe zilledip özüňe gowur çykyş etsen bolana. Özüňden gidip özüňe aýaman çykyş etmeli. Ha, gerekmi şey düşündirip şey däldirip ha. Men kadryň apdan oturup bilýän, ha, täkden şu kadry. Tutan oturup bilýän. Ol bolana we ol ýasam olýar olar nämeden öz içi ay näle diýip düşünýär, berilmese bolana. Mollum diýdi, ferim gördüm ha, oramra gummaz fakat da restoladan. Ha, sen işleşdiňiz. Şolay diýdi. Sen ilki bilen aktör edip bilýän adymy talep etdi. Sen şonu edip bilmeseň diýär. Sen aktör etdirip bilmeýän diýär. Ondan bir zat da men şunu aýdyp geçen köp nemede şu bir gepleşdi aýdarny gördüm. Aýdagam. Şunu özüň görýänsiňne, ana oğlanlar dinleýän şunu. Şu adama zehin berilýär mesela. Ne bağışlardan alalım. Artist olsun bağış tapağı yok. Sun modişlerden alalım. Şol adama zihin verilýär. Allah tarapyn berilmeli ki. Şol gaplarına yeni ordat berilmeli eken. Ne merken anlattın? Ahmet? Yok. Ha. Şumat häzir onu ýere gelen aýtdy. Bar ya. Oğlan aýtdy maňa Murat san idi. Men idine bir aýdym aýtman bardym dedi. Ola aýtdy. Mara bardym dedi. Bir oğlan jok getirdiler dedi. Tank alaýar dedi. Ba? Azerbaycan aýdym, Türk aýdym, halk aýdym. Şeyler men aýdym, näme aýdym diýip ýatyryp aýlap. Ba.
Sonunun var neme de çıkardık dedi. Tuğda yazdık. O beyazın kanal çıktı. Neyim için çok özü veren ok diye. Ödem bar der tuğlama. Ağlar da Çok küçülgen bar. Ağwa ol toyu gidip beyazman kazanmalı zat yoğun. Tuğlama sevdi var yine ağlar da. Şu diğer nemesi oluyor. Ödem o kat kovay ya kovun. Da. Ol var plan niyecekler yine kat bar adamlar bara sonyalı. Awa. Neyim için solar tananano. Şumat neyim için ildar diyen olun 7 yaşın 70 yaşını tanıyor. Nur Meredith diyen 7 yaşın 70 yaşını. Ya Hacı Yarman Medif. Atavay Halifa, Akış Halifa ini görülýän Aman Hadiye, Perwan Canni, Kerim Urwanal, Etinalan dışılın tanalya. Olar belli tanıya da tanalan okşol. Ya da ne sol neme artistlerden şeyle soların oyunu ya, o oyunu ya da. Yöne tanıtsak olan planlayan olsun tanı neme dilen o. Bagsa ni sonu bir malum düşünür meni foradım canım yürüydü. Şu zihin bir yere son kaptanı ortar dar değil ya. Üstünü kemran olsun değil mi? Sodat verilmese nerede şu ağrısı oluyor. Son tutken meydanı. Son gelinle bir hiliksin ödüne çekke, ödüne çekiciliği Huday tarın zihin verilmez. Hani yankıda zihin var ha. Yönetanırlar o. Ab kâvir var sonun son derecesinden aydım ait dedin ondan pesaydı ya. Yönü süyücaydı ya. Yönü sol hemmek stanı ya. Düşünürüldü mü zıma? Doğru düşündüm. Hemmek stanı. Neyim için so deyip yatırırlar. Ol sana varırlar. Ol protesatın alıp onu. Son köpü düşünürüldü o. Ay diye, nemet diye, plan ne. O bolu ne ol. So Allah tarafın dar verilmeli. Üstünlük hemran olsun neyler. Sol tutken ağrız. Mezelemez mi? Otuyor ikimiz. Niyangayna men görümdü neyle akna sarın halifani görümdü neyle. Yani Kerim ağa gelse kapıdan girdi de. Akşayı pa girik geliyor kapıdan koy. Ya hacı gelse buraya pelvan binleşik göz nemedi. Burayla oğuzunun duyman gali ama. Diğerinden travma. Oğlunla bar tuğulma son günü solordu da Berlin'ne. Onun emrada var tuğulma emrada canım koy. O emmesem tuğulma. Solor bırak nemedi yani bırak. Ağıran uykuya da bir göründü. Yürün doğup gidiyor. Bolman ne hemen? Son tutken meydanı var ha. So ne açın tutken meydanı. Sol adam ödünü immittir ya. Yine sol uday tarafın sol magnit diyen zaten so verilmese bolon olken. Onun so verilmese onun yok korkun ödüne vardı Allah'ın zanı. Onun karnının zahmetem var. Zahmet. Yani Allah bana deyin deyip yatanına bolon ol zahmetem verir. Gatı doğru. Şimdi Murat sen okuğa gelsin de adını aytın. Öl maskadan vardı kıyıkası belli kaça onun sorulara geçeceğim. Ben şey tiyatro 2004 yılda Molne Petatna Akademisi ben devlet tiyatrona işe başladım. Ondan sonra Bernaki tiyatromuz açıldı. Ondan sonra Vastrama tiyatromuz. 2005'te, 2006'da sonra asli tutuldu sonra onu geçti. Ondan sonra işler yapıyorum var. Öğlenmek baktım. Ondan Ayşe yankı bilet var oturdular. Onun kanım neresi var? Onun beginnimin kakasonla doğdu tezenden. Aslında yani berdi yaşap böyle. Küçükten berdi olup nemeden ne doğru. Onun sonra kanıma deyip de şu kayızan okuwa salacak olin 2 yıl staj eretip o da 2 yıl stajını okudular. Onun sonra tercihmetliğin kuruluş parası bilet varlar yani deyip sen işe dal demekti. Onun bilet varlar yani işe geldi. Benim yang işe başlayan vaktimde. Onun kakamaydı hani bir ne de işe başlayan bir öğrenelim. Diyorum ki yaşadım. Onun küçüğünü senin sonku beygiliğini öğrenmeli. Ay benim onu öğren on tak men artık şu işim ne meçek vakti. Yanımca opsitten zayal. Hatayda bir konu zay verdiler. Ben ölme tuğulum onun. Şey işe onun bırakısı ya da. Yok sen öğren onu öğrenecek geldi ya da. Onun ay ne diyordur da onu dedim. Olumum görüyor yani kan okuyak. Son kaptanın geçkil bir opsette ya da kemin opset. Olum karomadım ya. Sen ne diyor onun şeydi bana çotayda duştu. Gördüm. Onun Konuşa da ettin mi? Ay todaydı para bir istese onun
Şimdi gurrun verilýär. Ay, Artoda aýdyp berendin den, bilýänmi? Ay, bu bir hile onun. Ay, men aýtdym şunýaly öýdäkle gyssaýa bir zat bir ýetine bir tapmalay diýdi. Näsem kan? Näsem kan. Ondan o ya özüňi düşünýän adam almasaň bolan hakda. Yokman. Emmerde de bak o nemeler var da mena tiyatrda birinin elinden tutmaly. Gereken oğuşamaly bolýar. Ondan sen maskalaň düşünmez. Onuň aýtdym mene seret otur diýdim mene. Gör repetisiýa. Mesela elinden tuttum ma o. Çıkýan daşyna. Oňam ýollaşy bar tügelime. Oňam erkim maskalaty bar. Ol öýdýärne, menne öýdýärmine. Opşeýde tarap gidýär. Onun içinde görýän, bilýän, düşünýär da. Bu sunnet diňe fakna da. Belki toy etmäkä uratlar geçtin ha atlar. Görsakna. Gördi. Hiç ilaramda rahat ýokdur. Onu düşündim oğlum. Ola. O da maňa gel sorady diýenýäli. Seni marhum razy. Ay şey onuň netibe şey toy tutdup 2006-njy ýyl. Töweleme. Onuň 2006-njy ýylda toy tutdup onuň ol menden kiçi. Söyle. Tegden näs, tegden näs diýil. Bir ýara kena. Onuň ene ulawlum bolanyň ony so gaýyn paýpyr kaka gat ower ýatda. Aňagyňdan tanýandyň atda kaka. Atda kaka. Ay gat ken değişmeler var atda kaka da dile çeperer o da bolýar. Şonýaly. Onuň bir ýerine aýyp berer değişmeler. Onuň ulujawlumyz oluşy Abdullah öýrlidi. Seni de Murat Razgapur'un kinolaryny gowarýan, soň iň soň koýnan kinosyň ady Abdullah. Musulman oýnýardy. Onuň hem Peygamberimiz aleyhissalamyň kakasynyň aty Abdullah oýdy. Onu ikinci oğlum onun ben öldüm zaten. Onun ikinci oğlum oğam Sultanancar bizim oğamdı. Sultananın adı neme delip Sancar oydu. Sancar. Onun üçüncü oğlumda da Semedana giriyor. Haysta küçük Semedana girip diyorum. Sancar da. Semedana oturuyor. Onun indi men diyecek o men enem payrın birinci agtığı da Mahmut taraftan ene taraftanım. Kakımda 10 Onun birinci agtığı ondan gowarlýar da. Onun enem paýryň eline bolan men. Şeýle mi? Aramydan bir köçe da. Onun menden sırada ýydan beýli bolan men enemlerde bolup görür. Özüm 6 ýaş, 6-7 ýaşymyzda göçdüge. Göçdügem ne enemlerde da. Ay ulan çol paýry dünýeden öt enemiň ýanyna da men onun şoň adyny berdiler maňa. Gaýdyň bolsa. Indi birinji oğullardan birinji oğlumy gördü enem paýry elinden tuýuşdy. İkinciyi görülmedi görülür. Yatan yeri yaptı. Onun enem paýryň adyny berdiler on. İkinci sen goýjak ol oğul boldy. Yine. Onun üçüncü gaýdyň oğullar onun wagta mazaplarny bada oğul boldy. Ona allyk goýduk. Bu da dördüncü arastık. Bada oğul boldy. Dördüncü oğlum tuweleme. Ona adyny Ertuğrul goýdy onun. Maladır. Onun kakam görpündi var atyl. Maňa diýdim, "Agam bizden näme gaýtykçakkan." Sen oğlum wa basym öýerden ona diýdim. Gaýjaba adyny öýerdiň diýip onuň olam onuň bäşim diýip agam ol so oğlu wa enemiň kakasynyň aty taklanna. Kakra adam gaýdy bolýany, kak oňa da gajar. Olam şeýle oğul keýkdi onuň gaýjany oýdylar da şeý berdi meýdina. Adyny Inni sorular tanış oldun mu? Katı Inni Murat sen aslında men häzir bir näçe sorular bereýin. Bolýar. Näme üçin bakdy sen? Niýden elolat bakdy? Muradama Martim. Näle boldy sene? Abbas wala Martim diýen eken. Näle boldy gonşan işe gelen bilemok. Näçe daýy? 2008 mi ya 9 mu ka ya Irak olma mümkün o 6 ya 7 olma mümkün. Gulzada restoransçılık ediyatı televizyonda biliyor musun? Tanıyan Gulzada. Gulzada. Bir de onun işleyen aktrisi, o aktrisi. Kinoda çok temsil. Çok kinoda da. Ondan Devletçi mi? Gulzada kino. Yardımcısı. Nereden kemer? Ki o devlet çağır çukurun kaçına çok bir tatiran nemetti. Ondan kino başladı onun adını vertme bappa deyip yazılıyor. Şotaydı. Merdanın adam cımatık. Ondan ben aittim Gulzada dedim, şunniydim. Bappa diyen onu, yine dikkin at dedim, bilyanım yok dikkin adı Öz Muhammed, adamlar bilen yok dedim. Pot düşün adı dedim, anla kılıç. Onun
çepen adam täsmändir. Ne gar kaka dip aragat. Eşidin lakam mol qalar maňa Murat dip tanalaýyn memidin. Murat dip oýnaýan näme aýpolýa diýdi bu da. Olýa dip onuň birinji serede gitdi. Muratdy. Ha o televizionda de gitti. Şu ýaşdan bir nemede diýdi. Altynjy ödükni diýdi. Murat dip oýnady, o da merdanly. Odan neme geldi? Ýazan aftary o zal edipdir. Kim ýatypdyryn? Şonu ýadyma çenokda bak. Näme ýazylan ady oýunça oýnaň dok diýdi. O Murat diýjek men görmändim. Ýazylan ady oýnaň diýdi. Papy zymmatyk. Geçmelen. Birinji sere Murat bolup gitdi. Näet geçmeli? Inni? Ularda kelledim tutur. Sen näme ne? Otur häzir diýdim. Men özüm tapýan diýdim. Bolan özüň alçy. Paçalyp durnuň. Merdana sen bappy diýdin onu. Bappy. Şey diýme diýdim. Geçmeli. O bir da dedi. Doğrudanım ýa sen diýsiň. Näet galaý diýdim. Menim aýşa kiçikkan diýdim. Bir dil açyp gurlap durun. Enem paýy diýdim. Ha bu. Oy bappylapçyk dilasy. Oy bappylapçyk dilasy diýdim. Şep enem bappy diýip durup men hakykatym Ba Murat diýdim. Ba Muratym derler pastortym Murat. Hakykatym Ba Murat diýdim. Merdan näme diýdi? Bu zymmaty geçmeli. Onu senin maňa zymmaty diýme diýen bolýar. Ha näme diýmedi? Zuma merdan diýen bolýar. O näle adam ýok. Zuma merdan näme diýip ba. Zuma Murat diýip Zuma merdan diýip beşden dogunu. Şeydi onun ikinji seredinden bappy zymmaty geçdi. Soňra onuň bappy diýip Edon badam lakam morqarly. Da. Aýyň özüm, men oranşyp gitdik. Onu käbir toýa barýan olsa Ba Murat hakykatyn durup södürlerler. Ba Murat assalamu alaykum diýen molýalar. Näetme? Diýme lakam berweden däl. Diýmek onu bappa dra sebäpkär Gulzada. O şo kinoda ömrüň uzak bolsun Gulzada. Zanyň sag bolsun. Toýda, tomoda görüşýärdi bolama. Düşündim. Indi siz Türkmen Döwlet Medeni Instituty Gutarwa gulluga ötdüň diýdi. Merdamdan hem kurtlaş hem gullukdaş da. Men sizin Gutaran ýolunda meýramin tapşyrdym. Men näçe meýramin tapşyranlar idi? Näçe? 11 ýyl. Tuweleme. 11-nji ýyl berdim. Men ýyly şaňly tapşyranyny da tapşyrdym. Men körpeçiýimden şeýle-de. Olar bilen tapşyrdy. 11 ýyl şoda badyr o. Ýok. 7 ýyl. 7-dir. 7 ýyl gatnatda. Ağam diye sen näme aýtjak geldi. Şolardan gitjek bolsaň nemetjek bolsaň zat dip ahyrynň diýen alta ataloň eline paýry bol Türkmenistan halka atalow şo Monepes Talplar teatryna näme 1 ýyllyk kursmy? Bilýän. Şonu. Onuň näme ýadmyşa döwletçik nerede bara? Bizde döwlet ganny. Ussatdo. Artist doktoryny çygymen 1 ýyllyk dokuýan. Hor uzynna. Biz bara tersine şeýle. Şeýle gaýdýan do. O menden kiçidi, menden hatky körpämli şeýle. Bilýän. Onu geldi bä başdyrama. Talanmasma bilen artist doktor, ululu artistler taşarda onu gurrunga. Şu aramen var ha? Ne şeýle görkezine şu aramen. Ştaýda bolmalyam şu. Ştaýda dura ha. Benim artist, ululu artistden ganny jigimelle de. Mana şeýle geldi bolun. Ştaýda dur. Şeydim bıgaptara geçip gitti o. Diýdim, şunu diýdim, ştaýdan dakyp bolan okmaýyn, maskara diýen, janjygym diýdim. O da mürgile, gumura, bu näde gerçek olma. Bilýän gerçek. Ulu oňanda men itda. Döwlet näme diýen bolýar. Diýse bir deş keçik galala şunu ütköp bolmady ýa. Ne gözler amara, ýa yer ne ýatda. Diýse bir deş keçik galala şunu ütköp bolmady ýa. Inni maatsa men näme diýjek boldum bu sonra olam. Instituty Gutarwa watan gullugyna ötdüm diýen. Ondan gelip teatra işe başladym. Biz Domasyerde gullugy diýäkägän şu ruhet köşkde geçilýän çärelerde. Şu madne çärelemizde arasynda satir oýnanmy? Böyle koylu. Sonra da akide oyunu diýdiler da sonra. Gullukda wagtymyzdan badyr nemede. Ruhet köşkde bir satir oýnapsyňyz. Siz wa Ondan Zeren Nurdy. Yok, durun onu. Oňly oýnamyzam bar. Nime wadi? Merdan Tuwalew we Gonçak diýär familiýasyny ama Gonçak. Sultanow familiýasy. Gonçak. Gonç we döwlet we. Merdan ýok.
Merdan yok mu ya? Batır Çağrı. Ne Batır Çağrı var? Allah. Men şonu dördüncü kurttum. O Talip baktım o. Talip baktım. Biz var ya 2000-nji ýylda efire çykyp başladym men. Efire haçan çykdym diýende, ýa kinodan öň bu kinoy işe başlamdym. Son bu kino. 2000-nji ýylda 98-nji ýylda birinji kursa girdim. 2000-de näçinji kurs bolýar? Ikinji kurs. İkinci kurs bolýar. Bunlarda bir unnip Ceren Halipamyz, Türkmenistan halka Ceren Nurdiýewa. Satira artistimiz. Satirimiz Ceren Nurdiýewa. Bunlarda urunup gepleşip bilýärdiň. Bilýän. Şonu alýardy sonuna onuň şu Medeniyet Institutunyň ýazmalatly diýerler on sonuna bir şu dillek çoýunça taýda ýazdy. Şeýlemi? Sol oýnam soň çarç kurup bilen ýa-ni dillek diýip sol oýun onu ýa-ni kursdaşymyz näme oýnaýardy? Adam ma diýeni oglanyp öne esasy merdan tügelip kiýmet. Suratymyz amma günlerde burunup ýazylgy saknada o dillekçi. Motorlymyň şo döwürmäseň bol. Motor gullukda kap tapyl. Gullukda kap, onu da mago var. On motoryň esasy aftar kimdi? Kim? Ahlas Dadaev. Aydymça bolan var. Ahlas Dadaev. O taşda. Şeylemi? Muzikant tuşa Thomas Erdi. Onu burun çeýtdi. Ýa-ni bas var ha, basyn çeýtdi, dül ketdi. Vay diýip çeýtdi. Dül menem çeýt. Motor dedim, maýo ma o. Motor burada dediler. Vay diýip. Şeýdi motorly oýun tap. Onun içine näme Nurçka Halipamyň Vulkan Dasyýa diýär. O ýa-ni gonamçylyk oka diýär. Oka goý berdi. Vulkan Dasyýa diýen bolýar. Bäh, gowzat diýersen ýa-ni. Şeýip çalym jeyip tapyr. Indi teatra başlap, dedim, owat teatra işleýän wagtyny, teatrda işleýän wagtyny, ýalňyş bolsam Türkmenistan halk artisti Täçbämbet Mämmedowy formaly. Ýa-ni näme diýjekm, ýa-ni 2000-de şonda çykyp uradyk, 2000-nji ýylda efire çykyp uradym. Birinji satira, aýt satira bilen çykdym diýdim. Şol ýa-ni dellekçi. Dellekçi bilen ha. Şol kim goýdun ýa özüňiz? Özümiz. Şeýlemi? Soňra onu oynadık, sonra ikinci nemämiz Hoca var. Halipamyz. Hoca efire birinji satirada Gowanç Saýynow hoca men Gülälek dawa hindi kino ses berýän äňde bir gördüm onu, bilýän. Hoca rejissor bolan bolýar. Sonra bandit bolup, hindi banditler bolup, men gelýärdi Mirnazar. Ýok, başyň ýargy hemen o. Gülälek Akmuradowa da başyň. Triyerde gördüm. Gülälek Batır Çağrı'dan ses berýär. Maýa Batır Çağrı. So näme? Dublaja ses berýän äňde. Dur diýen bizem dur ýa. Diýip dur. Onuň dur bäri bolmady ses berýär, olar kyrada ses berýär. Farat diýen bizem ýa. Ora ses berýär, saknalany ýa-ni. Ana şo birinji Hoca da birinji nemede mekan köşkdedi. O çärede oýnady. Ulur ýurdunda geçen bir çärede. Soň şeýip çeýdi ana Gowançanyň uruhet köşkde gullukda gam onun ýanky Ceren Nurdiýew bilen oýnamak niýetler etdi ýanky uruhet köşkde ulu çärelerde. Badyr şo nemede satira Gowanç goýdy. Gowanç goýýarsa, Gowanç köprak goýýar, arky bar bolsa göräýär bizem. Gowanç Saýynow hormatyn beýikdiram. Gullukda kagam şeýip, onuň aýna şondan soň gidiberdi şeýip ýuwaş. Soňra hormatly arkadaşymyz Atadan artistler 28 ýaşynda berdi. Burada beýdan bir gahryman arkadaşymyz Ulusa boldy, näýdän ömürler uzak bolan gahryman arkadaşymyz gahryman berdarmydyň. Şonna berende baňa diýip 28 yaş, öylemi? Artistlerin içinde deydi, in yaşanan bagışlarda bağda, yani artistlerin içinde lemek adiyede, dünyada olmamkın adiyede deyip de adiyede, in yaş alan artistlerin içinde, şu meneken 28 yok, öňler bilen plan yaştan soň diýýärdi. Herkes netiýe de. Şuňa şu ýaşda diýdi, özüň tanady bilsin diýip men diýjek bolýanym, şonu men arkaýyn buýsany waýdy bilýän, onu iňjim götürmänä käti öwüni aýtmak. Bir başga onu bir ýüreginden aýtmak, ýüreginden taw bolsun aýtmak. Bir başga onu şaherpaý iyi olmak gaty uly bagtda Gowançan. Şeýdi bana atan artist
Son tuğulmana gidiverdi. İlki ıncar verdi. Türkmenin altınatır versin. Türkmenin altınatır versin. Incar. İki de birinci berilerine söyle. Hormatlı arkadaşım. Son at verdi. Sevginin şu madem tuğulma yurdunun çarelerine çıkışa diye tiyatrımızda, şu Bastrama tiyatrda. Gelin görün gol sahnelerimiz var, spektaküllerimiz var. Ne tengule kinolarda oynap durdu. Ne tip ağam canın tavordun. Tengule emme da aytmıyorum tanış. Ne geçilen yolli şuda so. Geçilen yolla. İnni siz gulluğu deyinip gelip tiyatrda işe başladınız. Bir neçeyle merdan tuğlu filan eynine verip işleştiğinizde de parklar olup dram spektaküllarda bir neçe spektaküllarda inni baş drama tiyatrına işe başlap size bir esası rolü neçinci yıllarda ananlılar ve kaysı spektakül kaysı restor ananlı. Ondan biz şöyle bilyardın okuyup görken praktik hükmünü kilgatmayan. Tiyatro yapmayan. Oku utormankan. Sonra bizim Türkmenistan Halk Artist Tiyatro Mehmet Oliyev. Tiyatrın başçısı hem rejisörü. Usta Talip. Usta Talip o. Onun katniyaka görüyor da biliyor. Görüyor. Sonra student olanda da bizden sonra çıkuramızda sonra ayıktı da sen neydi gitmeler lokman okutur. Dedi neme gelen eldin deyip para. So vakti yatta. Onun son gelen günümden sonra bakıl günü spektakül koydu. Sonra yang Akmara Talip olan itu uğraman kasa ondan bertalanmasmak niyetleri taydan da Lize Karaya vardı. Karkaran oynayan aktrisi ama. Halk artist. Lize Karaya min Ecem oynadı. Min Mecnun'un rolünü. Böyle adam atadan başlaya böyle gidiyor da bakıl günler sonra Tehcemet Mehmet Oliyev bu törünlerinde ilk halifeler var o payırlar var bir tane solar görmek niyetler etti. Hakam ol aman ruanırdı Türkmenistan halk artist. Min ol kavadan men kamiyete rolü oynap demedilen son. Yok dedi sen artist oldun oynamalı. Şeyde birinci rol men Mecnun rolla. Mecnun'un rolünü oynadım ben. Ecem ol böyle yer elimde birinci rol onda da halifelerle çıkıştı. Elimde olur. Şeyde sonra aman kömek neresi vardı? Aman kömek hemen oydu. Yukarıdan gelen Lukman deyip sen rolun deyip adat deyden sonra hemen şaför oğlanın papak geçik şaförün nemesinde. O bililmeyemedi. Zuvan kalım oydu. So gelen vakitlerinde sonra pırlığın rol deyip onun önden gidiyen spektakülleri da şeyde girip gidiyor. Botta girip gidiyor da. Teada oylayanlar şey deyip onun edilcan deyip. Edi diplomliğini koydu. Başka da nirde denip. Ana onu Baghtiyar hava. O da çok oğunayım. Ayı dinga tuğulma bar spektakülüne diyeni alba son koyan edilcan hava. Ömrümüzde koyan edilcan. Zengem o komedi o ya drama eserlerim koyan. Canım kardeşim dost. Inni ağam eylek soruları geçmek. Pek memur 4 yaştan adama can ettim karşı dersin ha? Yok. Bir neçe gitmişimde Murat Canam size de can ettim. Telefon arkalı katmıştım Abbas Bank'da. Hava. Men abada dedim mi şunu? Balkana çıksa var yadınız dedim mi? Alali filan kargala yarga var ya dedim mi? O sabır bolona bir değişme dayıp veren. Ter diyordu bu. Ay bir yasadın cevap diye da onu. Aynen toydan ne basartı ilvolturun ne ayalı ne hatta kendine görgülünün. Ne demin tane önümde kavancan dedi şeyler eğer bayır iyi iş bilen ne alay gelmeydi de seyredene şeyle kavancan dedi ön ortada kavan padet bayılıp bunu hatta ol demin tane petene eğer tarıda diyemsin. Şu deyiptir men deyiptir ne dünnet ay beydi mesela yok bilen men deyiptir yani bir zat bana deyiptir vessedet hem vessedet her beşinci deyiptir ben uyumada yarat var deyiptir yok baran nağınam yani deyiptir şu
bir zat berseydi öňsoňa öýlenersiň ýöne dipdir, guwrym dipdir, guwryan çawar öýlenmeň dip. Gayratly. Hawa, ay näme diýen aýdan dipdir onu. Ay benne dünýeden ötüpdir. Yankı diýşäl her 5-nji ziýarata bar, her 5-nji ziýarata. Öýlenme kellerinde de ýok dele o paýryň. Aha. Onu bir kil geçipdir, ýatna da çöp de guwrandan öýlenni, şondan da öýlenäý dipdir. Hawa. Onun öýnäklerim aýyny bir kil geçti öýräli. Onun ay yok öyle men uyudak demetti de bana yankı uyulamasa öğrenmedi de deyipti. Uyurak denir, o mene ünzen vermendir niptir. Onun 5-nji bardy on ayt nemedi ya on yankı uyurdu da o. Çiğ. İntek çiğ o. Öyle tom zaylar eken çoğaltlar bir bolýar käwra maýdandan o zintersen ýagyş ýagmaýan aýlar. Hawa. Çayla bir ýagyş ýagmaýan wagt diýdi. Şu aýalym bar, gawanjaňy muzine, o şu aňar halak, o şu bar, käwra onu bunu maňa düýsünde plan berdi, berdi taňa plança puluşýa gatdy ol. Ay şu halak, şondan urýan näler edip. Gene bir kepde gatnap, her bar ýa niýap şonda diýdi. Çatırak uğraysa bolýar. Yok, çatırakda uğrana gowy öýlenme kellerinde şu näme üçin uğran kelle şonda diýdi. Ay burun ýanyň ýatyryn 4-nji günne Ekeleş 4-nji gün iptir erteremi işin maşuny göräýin. Barıp durun oglan jigitdiýe suwurup berdi ýa-da. Aýalym. O näme gördün? Ay mene bilemok diýdi aýalym ölmäge fark etdi ýeközme. Ýanyna baramda näme zarar etdi? Her 4-nji gün gelip üstüm suwurgun men şonda senden razy bolurum diýdi. Azar o suwur ýa-da kennaý. Öyle de bana kavarsan kalmandır. Evet, çünkü ortarı dedi. Evet, ne de ortarı dedi ya. Onun ayağına emmeden düşüp bilen oluyor ya. Canım sağ olsun. Ağam, ben her bir 4 tane ihbarlara zana değil. Alsalar. Murat Rabbi deyirler, ilki öyle Gülşat tahir var zanetmeli oluyor. Sebebi sen ömrün bilen ömürdeş niyetse park var. Hawa. Gülşat bilen köp sahnelerde de tuvalma partner olup oynadık. Böyle aktriserlerim kan şu Bappol oynamda Güler Akmurad oynadı. Hawa. Sonra dedi yürüyüp ne şu dedi dama tiyatroda Gülşat'la bile oynayan deyip Gülşat'ın mı sonra? Gülşat Merdan'ın parçası. Sen Güler'lik bilenim öyle. Hawa. Tiyatroda ne de böyle ki sahnelerde her kim bilen oynayan da Esasy köp böyle Gülşat bilen onun Maýa bilen tuwalma Türkmende atdan artistik. Daşy bir Abdurrahman da aýalym oynatda. Ne? Hawa özüm ýa-da sahna tuwalma ýaşyny gowatmy ýaňy işe gelen wagtlamda. Ýa özüňde. Alo. Gülşat tahir wa salamu alaykum. Salam boşkow ýagdaýla. Hawa ýaşy doňjum bir magadan nädirna? Ay yok. Söyleme. Men şu täze bir geçilenýär, täze Türkmenistan atlanan artisti Murat Ural Muhammed bilen ýazgyda otýar. Gülşat gowy ýagdaýla. Murat bilen Murat üçin bir zanatmel ilki bilen Gülşat tahir we zanatmelliğine düşünje barda. Täze bir näçe park görwelin suwadan bile çykyp berdim. Ne Gülşat nekip bolsa imkanlarına 2 Gülşat ve bir nefile olsa kengden bir aýratynlykda inşallah. Indi Gülşat, öňüm bir kere gatnaşdyňyz gepdes tanymyda. Telefon arkaly. Indi şu Muradym bar, bir bilmeýän zatlara bada täze bir näçe ýylla bile çykyş etip berdiňiz da. Bir Murada bir kynrak sora bilen ýyllanýaňyz jogaby men Murat Bappydan alýan mümkinçiligiňiz barmy? Ine Bappa berdim onda. Gülşat gowy salamu alaykum. Hawa, sanyň sagmy? Sowdugyny gurbanlyklary kabul bolsun. Öňün bilede çyksam etdik. Şeýlemi? Hawa, şu Türkmen döwlet sirkin öňünde. Gatwa. Hawa, nemede de görkezdiler watan awarlarda. Hawa böyle oynap. Ay madam Gülşat bilede. O parking, değişmedikler. Men bara bir adam ýatla keçen Gülşat bilen şu işe gelmänkem. Ýa-ni dokumentasylmaýam, interponu kimine teatrda dedim. Şonda täsmä Mehmet Oliv satira oýda.
ortadan yani halı bayramçılıkta birinci satirayını oynadık. Gülşat diye. Gülşatlar. Değil. Ya geçeceğimiz. Bunda da ne emet ettiysene. Men tek işke Türkmen Muannefet adındaki Türkmen Devlet tiyatrının artistleri Murat Uramı, Gülşat Tahir ve Sıkşediyalar deydi onu Angırdakiler deydi. Ne emet tek işten otayda adın gitti. Ay ne diyor da öyle birinci satirayını Gülşat senden. Anna Gülşat sonra geçerdin. Gülşat. Hava Gülşat. Kıyın sonra vereme Gülşat. Kıyın sonra vereme ertir işe varanda kofi alıp vermen bahardan. Vay Ateşti gösterdi onu. Yok arkayına kofi menden canı sağ olsun. Hava. Yok. Neme? Aha. Neme seyre sonra veresmeliyata. Enne Murat Kutleşteni enne komik aktör tanıyalata şeyler mi? Hava. Yöne men örne şeyle örüm boğur yani hemme janrda oynamağa komediya bolanda da tragediya bolanda hemmesine oynadık da. Hava. Senem şu adına komediya janrında köp tanısan senem tragediyada da oynak gördüm da Romeo Juliet'te de oynadım. Onun diyecek bolyanım. Inne yeni sorağım değil. Ağır sorağım değil. Hava. Inne sen şu ikisine de oynadım. Hava. Yani tapavdu var. Hayse sana has bir yengil şere divayt bilecek gel aktör için hiç de. Yöne sen için bir has haysi yüreğine yakın yine neyme tapavdu var. Ben şunu prosto anlaşa sonra verirdim. Doğru. Cevap sizden. Nemede uzacan ne ödün bilyandın sol oyununu ne ile zahmet şekilde ona ayda oturur iş yok yöne. İzahı men diyecek kolyanım adamlar hayzın oynağında da lezzet alıp sana sağ olsun aydı ara. Sonra bardat yarından çıkan ekenne so izahı adamlan sol yüreğine varmak so men öz nememde öz düşüncem diyenler so oynağında adamlan sol göğünden turmalı. Onun kanesine komedi yakın ol ya komediyonu onun bir özü bolsa tesiri var da bir artist için ha mektepte neyse işleden neyse nemesen özünü okup da onun son öz lezzeti barekeni ayratin bir hile lezzeti var yani yine gayet gelden sol komedide ha bu lezzet alıp oynayan ne on kıymet katnastıra taliplerle bir dostlukta komedi janrı kıyımıya tragediya diyede. Ne çoğunu ne ödünün bilyandın zaten bile oynamsın. Bir ayda tragediya kıyımıya tragediya on Stanislavski Pichatoy küttüğünü. Komedi janrı onşan en kıyım janrı. Şumat Gülşah'da dasından teredelde Gülşah'da terediyen dasından Gülşah oynanına çok rahat oynayan o burada komedyanı. Olar kredi anlat duruyor. Anlat değil ol. O sena güldürde birini. Var kıcıklap güldürülme. Kıyım. Gülşah çıkan hem için öğrene bilyen Gülşah'tan çıkan halkımız o el çarpı atıyorlar direktörler. Çıkan şu oynanına biz diye şu Gülşah oynayan bil oynayan biz hizle diye. O komedi en kıyın janrı güldürmek kıyın. Ağlatacak oldangadır bir ecevarı diye bir kıyınan sırak sağa doyurup boş kaydayan adamın damağı doğrultu. Mesele yok. Hava. Yani güldürcek olsan Gülşah Tahir olmasan verilmesen. Ya hoca kaka ya hayt kaka yali ya şu Abbas'a ozdecemiz yali. Son yal bolmasan verilmesen. Benliği var Oğulcan ne vesilemiz bilyan Gülşah'ça. Son için o verilmesen borunok son için Gülşah ömrün uzak olsun, canın sağ olsun. Men şükürdetten peydalam sana ara yolunda, işinde, yeneki yıllarda bilece iş yaşamak niyet veretsin. Ömrümün ahireti bir teyzen yaşamızda bir komedi oynalı kıymet. Canın sağ olsun Gülşah'can. O sağ ol yılı tezden için. Sana dönen sağ ol. Benim işlemde ulu isinlik mıra. Ecemizin hem canı sağ olsun mamaset ulu kan salamayıp bizim adımızdan. Senin. Bol ya illik gerek sizden çağıracak diye. Hip burada.
Ne deyip bolsa, gowan sağ bolsaňa da. Sağ ol. Gülşah çantamın arkasında oğlum. O gel gatnasan edeleken Gülşah soğuk adam var eken onu soňa aýyp beren men. O ben anlamda yürüytü. Allah. Bol şeyle de var, soğuk otapman. Ya da o Gülşah bilen emýär ona menem toğra. yazık deyip vardı. O ikinin bilerek çağırdı. Ona ayrı temizle yazdı. Bolya. Bor Gülşah çanını goý ýaz. Bolya sağlam. Sağ ol dogancım bolya. Öyle. Sebe Thomas Açılan birinci yazacak zatta. İnni kim yıkman? Aha. Sen garnım ya narlım deyip var men mehriban ama garlı kaka. Garlov. Garlo. Garlov deyip bara sanjar goýda oğlum. Söyleme. Awa. Garlov diýetde kiçika. Garlov da o garly. Garlov diýedi. Saat neyse. Toydum kanım. Yok. Alara. Alo. Oh, Garlı kaka selamun aleyküm. waalaikumsalam. Kumunç. Telpek kelle değil mi? Awa daşalda. Ey gurleseň de telpek kelle de olmasa tanap bolun. O sesine mi ýitdi sen telpegiňde? Telpek ayırsam. Awa. Gar kaka selamun aleyküm. Waalaikumsalam. Ha o men murada veren. Gar kaka. Oh, Aw ben goşandan alan şu gepleşen gördüm ağamga şoğur otur ne meňe ýazyp otyr. Geçilen ol. Ha tuwalama. Gowumy gelnejem da öýçerler kawulanyň gurbanlyklaryň. awa sizinkilerim. Garlov diýämi? Bir soruğum garlı kaka. Näme soruğum? Tansa sen. Sonra vermem sana. Sonra belli ýara. Ha, bolya beren. Niye sonra verdim? Ey näme zora bersem ýeňilrek zora bere o. Bir agyr soragyny ýeňilden 2 san zora diýär. Bir satirede. Ha. Bir agyr zora beren ýa-ni. Yengilden 2 sonra ve ağırdan bir sonra. Ey agyrdan bir zora ber aýdaýnam diýinem diýär. Ha. Bolya. Ýeriden ilkinji adam nerede peýda boldy diýär. Çarçkym tejen ne diýär. Tuma gowdaýdy. O nämçin den beýle pikir edýän diýär. Onuň ýa ikinji zora diýär. Ne ýa-da ber. Şok ýaly. Bir sonra ve. Bir zora. Näme hapda sonra maly? Tapaw diyor ko garlı kaka närelet ýalay gitmezler. Awa, maşin- Yardıma sen bilen. Ey maşin varda zoramasan öyle bilýän adam ýokdur. Maşin oňormaly. Aw abul soğuk oni bilýän adam ýok eger. Hey, bolya. Şondan zoramasan bolýa. Bolya, borunu sonra ine. Ha. Gavunu nilya ha. Awa Adam kiçirak kaçer ne değil ya. çerne diýil awa. Garpı değil ya. Awa Kiçirak ne değil ya. garpyň kiçidine mi? Awa. Ey öýdeme harptan gelýär o mürçemay. Yok. Müçemi? Yok. Turşak. Turşak diýil ýa. Yok. Ay koýsana garpyň kiçik diýil ýa. Yetişmedik garpyň. Yok. Bolya. Bir ara. Yok o değil. Değil. Ay onun garpyň kiçik ýokdur le ben ulandyr. Näme o? Terne değil ya. Bilýän awa terne. Terne onun garpyň kiçidine. Ne değil ya. Bir de kiçik garpy görmämsen var ulu garpy görne. Bazardan alaýadyk da. Yok o da oldu mu? Bu hava potratdy demek özüm etdim ama o. Hava dümer gittin. Hava ýene kiçik garpyň adynam tutandyk ulunýança. Yetişýänçe. Sonra ayda kiçik de yetişýän ok çiğ diýen bolýar. Çiğ garpymy? Yok. Ay näme ayda ne o? Yok o sayt bilmez ayt bilmez. Ya men aýdyp bilemen goşulyp bilemok men ýalňyşdyrmam bilýändir. Maňa sermem. Jok abi Muratdan almaly. Yok garly kaka. Özü aýda aýtmaly bolýar. Siz aýda aýtmaly bolýar. Menenle birlice turşak diýip şonda durýan ne goýdun aýda garly kaka.
Bol ya. Ay oturuşağa değerli Yo, oturuşağa. yo. Başka da hatta. Milyon ıstırın milyon yani ağam. Ne hemen no? Aydayın mı? Ayday. Vodolok. Ne hemen? Padala. Vodolok. Kodoluk. Ay. Vodolok geldik bir yerlere. Ne hemen kalktırıyor mu? Ay kodoluk çok. Vodolok değil. Ben. Estim ona. Ya da düşme diyor ona. Ha, Değil ya. biliyorsun değil mi? Ava yöne kel ya da düşme de köp bağıtlar ne hemen. Yetişen artık iyi görülürdün. Ya o ulu bir şey artırıp görüyorsun var mı? Hava. Doğru canım. Sağ ol. Hadi. Ömrüme de kozdun karlı kanka senem. Köp satırlı bilece oynanırız. Yine kıyıları devam etsin. Yine yurdumun çarelerini bilece. Şu çarelerde bilece çıkış etmek müyesser etsin ağam. Allah canım. Canım sağ ol. Ömrümü de koydun. Böyle. Şovlu olsun. Bol ya da bol ya. Sağ ol. Sağ ol. Havay radnoy. Sağ ol ağam, canım sağ olsun. İndi kim ikbanı var? Aha. Ay fikirlendir ya. Tıkkı. Ana. Tıkkı mı ya şu tıkkı mı? Likki. Yok sen devam edip yani yazardı. Telefonla. Tıkkı. Meni tıkkı deyip yazardı. Ne için? Bilemem meni tıkkı mı o deyip yor. Alo. Oh. Selamun aleyküm. Aleyküm. Olmamış. Kim gomam canım sağ mı? Başka şey bu. Burlaşmanı vaktin var mı? Oh. Nefse geçilen yolu teyasanını Türkmenistan atlarının artisti Murat Oral Muhammed filan yazgıda atıyor. Ay çuvalımı. Atılda. Kim bir haşla ya. Ha. Şungur şepinden var ya sonra öyle de. Şefinden var ya. Şepinden var ya sonra öyle bir pırlap interpenen oradan olsun. Yani sen ara sağlattan doğup dinlemeli olan mikrofon derdi. Ne geçir ya? Ay şepten doğru oradan o sağa tutmalı olan mikrofon nerede dur? Zannon. Selamun aleyküm. Aleyküm. Murat. Bu ne böyle? Ay dedem neyli? Kurbanlıklar kavul olsun soğuduğun zaman. Bey gördün ay önkü doğru adam doğru oynadın ha. Benim var ilimçi yüklü bol yere bir uçağlar kovulap veriyor. Soğul oynadım da aydan oldum. Kuvan sana tavsırayım lan çağlan numarını liyange merdan kakaylanım oldum. Hey bolmayın arasında var ya bitireli sus hep giderdim. Biliyor musun? Tipilen öyle. Sokem dersin. So yok da doğru dönüm var. Bey fantazya var ya. Yo yeni yazar sağ. Wow. Ay ya da ayar seni. Tikkin bercek mi sonra? Hava ne mi doğru oldu aydı ver. Ay ben başardığımızda bir yere tıkkım. Har görene Hey. What? Oh. Murat'ın postişelere zor olur ya. William tandan işte zannedim. Yok sen beren seni. Yo. İşte zannedim. Para postiş çizirip dur abi. Aha. Odan da. Kanayı bir aldı. İşte begene duradım. Ayda benim mamam kezenine kesin. Ben verecektim o doğru bu veraydı mı? Aha. İnni sana ne edecek kolyan mı? Hava. So doğru mu çın mı sana et vereyim mi? Hava avlanı. O gidin de hakikat. Canım mamam. Aslında doğru dönüm ayıp verdi mi? Ben. Dikki. Ha. Benim mamam pay aynı bir 10 yıllık da yang yolu da payır. Onun mamam gurung veriyordu. Onun oturuyordu, barıyordu onun. Men diye hakamın adında durdu Balsavik. Şimdi yadında saklını belki son gurung verenini belki kardeşler diye çıkma mümkün değil. Men diye hakamın adında durdu Balsavik diyerekenler diye. Durdu Balsavik deyip Türkmenistan'ı yok. Yekece durdu Balsavik, Soğuk Balsaviklere birinci geçen bir edirme adam, şu Balsavikler gelenine Ha o. Tecenden
Şo durdu Balçavik diýen onuň geçip bayramala şo taýda bolýan onuň kiçkem diýe 6 tane bir köçede hatar tutup oturan 6 tane ayarlı onları dayaw bir görmegoy ak gözlü bir periştiyal ak ýalyp saranıp yekeje erkek doğanmaly we durdu Balçavik diýip şonu görmäne gelip diýip gelýänler ýadyma düşýärdik mama murrun berdi maga. Şolar diýip häzir diýip şolar adresi mitip gitdiler telefon ýok o döwürde şo öýre diýe tejeniň öýünde bilemok niresidigini ýadyma düşýänok diýede bir şon gurrun berýärdi. Ýöne bir köçede 6 ayarlygyň şeýle hatar tutup oturan. Belki tomaşaçylar bilýän bolsa, şonýan bawursynyň agtyklaryna gurrun berýän bolmagy mümkin. Ýekeje erkek doğanmyz we durdy bolsak biz bir wagtda şoňa gidip gelýärdik, düýeli, arabaly o wagtlar. Şonňa gelip diye sorýan ýadyma düşýärdi. Onuň näme itata erdaýa diýilmeýärmi? Onuň meňe mamam hakyky tejen tekeleriniň tejenden ekeni. Awa tejen idi. Babam hojalardan bolýar. Ýani hoja biziň näme babam Şeylermi? Onuň men kakam tarapam şonýaly. Hoca mı? Hoja bolýar. Ejem tejenden ejemiň nemesi, mamam tejenden şo taýda. Doğum çelip gayet nemediler ne? Yok, bärde dowlan mamam da durdu Balçavik ýas kaşy bärik gelen ekenne. Son ayarlygynlary öýleri tejenne. 6 tane ayarlygyny bar. Birden sorasaň ýedeseň durdu Balçavik awa izdiminýet gepleşik bar, şoň üstüne bel garnaşlaryň tapylmagy mümkin. Bizde tapşyrasa goýarsyň da. Şolny hakyky şolny seniniň men näme üçin gowurýakan diýsem asyl men ýaryn tejenden ekene. Ini tapşyrýarmy? Buradan pot diýse çaň etdim işte. Sana etdirä-de. Çekkerin o ya, indiğin ölen guran ya, tezenden alın. Bu öyle kan tezenden ha. Ha tezenden na. Soda gidecek. Onu dinle üstte çaň etdim. Pot diýse. Pot. Näme diýdi? Pot diýdi men begenen darym şoma ýadyma düşdi. Bir näçe çat aýdyny güç kelle. Näme bol? Men mamam tezenden ekene ro diýdi. Ha diýdi o. Näpdi? Hawa diýdim men diýdim. Ýöň diýdim 100 berýän, 200 bermeli bolýan maňa diýdim. Men size ýegen bolýan. Hawa. Ha goýur baranda da goýun da soý diýdim. Çeýdim goýdum. Ämden bol. Hoň 400 zulaçan etdim. Aha. Bu taýdy. Allah. Ho diýdi. 400 jan diýdim men. Mene diýdim ol mamam tejenden ekene ro diýdim. Aha. Ha diýdi onu. Hawa diýdim o. No sen diýdim o. İýdap dep durop bir garnaşdan watlaň diýip mana meçirdim diýip palýada oýdum ona. Allah. Aýşanda bir kran ýogam bir näme etdim diýip bir dost bolan jaň etdim. Babaraply dostum. Dost diýdim bir min taşar çykay diýdim. Aha. Garda taşara. Gaýratda bir min taşar. Oy näme diýen bu matdy. Yo sen taşar çykdan çykdy. Nirdaý sen nidi? Saňa seret diýdim, saňa seret. Ýok ara sen, çepiňe seret. Ýok sen, men ba diýem, ýa bardym diýem ok saňa diýdim. Taşaryň garny görýän diýdim, hawa. Görnäýli gözellik. Şundan sypdyryp ýatyrdyňmy diýdi. Göçürdüm ha. Aha. Eýdem ýene bir dostuma jaň etdim. Onuň näme diýdi? Näme çaýçaň dedim, garam gök. Näme üçin sorýan? Aýsa geleň dedim, şonu sorap durman, gün demler ýaly. Göçürdüm bu. Bular jaň eten öyle men oýnajak bol. Dedim ala bak, ýerke durdy. Awa, şoňa käwa iýje jaň etme häsledim ma. Tawala. Aman getir. Janyň sag boldum dikkim. Sağ ol. Bolýar bra. Awal Muhammed Meredif çağırın ravotuna. Sağ ol, aman işler. Senin mikrofonun eline durursa maksat beremdir avdi. Oğlum ben baramam, zanlasın. Awa, bora. Böyle. Sağ ol. Inni Murat Şuzana da mihmanam yeterli ağam. Inni men öz berjek toraglarma. Bir näçe tomaşaçylaryň maňa bir haýyş eden toraglary bar da. Dogry atlaryny aýtmadylar. Me saýy. Inni gün şeýle bir sorag. Ana şaýne
Hawa. Çaşka. Setler. Hawa. Salfetke. Hawa. Kuruluş peşlerle. Oturun de guruluş. Aktör atar. Hawa. İsasen şonu yazar. Öktü de ağam. Hawa. Son bir neyse nemeler her gel yakamır efir açtım malın. Son gayret etti bir mıra. Öyle tanıyanla bir yerdeydi. Ha. Gayret etti son mırta son bir guruluşturaydı hadi etti. Ne boylar? Yok size bağlı guruluş. Sen ödün ayt haysılı guruluş korkadın. Şunu hemmetine guruluş. Yani meselem diyenle bir yerini tutan ne? Yok hemmetine saatla. Sayınevem ama bakal talerke, biser, salfetke, burçtu. Ava hemmetine guruluş. Saatlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sena seni isimlerle kora. Azıklar. Ha? Benim içmeden olan noktaya. Bunu yang son bunu içmeden amalına. Bunu içen iyan bana içmeli izinden. Senem içmeli mi? Tağına sen içmeden olmaz o. Bunu yang son tutup yara. Bulamara. Bulamaya beni izine ulanmasan olan nokta. Bana ulanmasa olmuyor izinden. Bunu yang bana içmeli bana son ulanmar oluyor. Sen ne mi? Niye var yang beyitmeden gire bari. Hay, kan füyüşçülerle bilyen oydan ha. Böyle bereket ver. Allah azan bir de. Ay, durha beyitmede bir yerde dursana ha. Menden içecek bol oturuyorum. Katı var beyitme sana. Beyitme. Bol yaray beyitmeden geleyten ay. Ay sene var. Beyit günlük kadar var. Çay demlemde atım çay atman sana çayına. Ha, şeyden lan. Hani geleni. Ana bismillah. Ejete guruluş oturma la olsa. Senin boş kim dinleyen mi? Kim dinmedin ana şey deyip üstüne koyarsın bir görücü. Yine. Niyet diye adam hareket diye. Bak. Senin doğrusun. Gelen gidene seyredip lezzet alayı oturuyorsun ha. Tuvalına bolya. Gözölüğün saklı şu duruşuna duruver. Bu ne amay? Zubaçiska mı? Hay. Dişin arasına girecek o sen ha? Senem ulanmasak olanak. Hem de koruyan bağlan sıkılı da birek bile. Bolya. Ay stolun unuman hem de söyle sağlaş. Ay biz gidelim sen guruluş. Yandır bunlar o an. Ömrümü de kordun. Vay ne guruluş oturmanın ne şey. Sağ ol. Şimdi Muratsa, siz tiyatroda gerek adam. Ben bir zat aytıp bilecek, ben öyle adımdan kurulayan. Baş drama tiyatro değilerine Murat Bakbası, Tomaza Sol Baras'ın gelen ok. Sen beylek artistler yok, dur, beylek artistler katı görmedin. Yerdinin özü yeri var da. Ben öyle fikrim. Değişme hakkında deyip aytdım. Keyin halipalar bir neçe artistler beylek değişen, değişme oynayan ustadlar ama. Olarda yönüm min fikrim. Neme da, onsa bil özün bilyen artistçilik işi tiyatroda kollektivliğini iş. Yani eken san çıkmadı. Elbette toylarda. Biraz söylerim öyle. Ne şu alt partiler tiyatro diye mi? Oğulcansız gödevine getirip boranok. Satiriklerden. Eğer mesela beni gördü şayatlarım da ben bile çıksak yani ha. Oğulcan yok golün tomaşaçılar ne aylık bildiriyenler var. Yani ben diyecek kolyam Murat'sa satirikler var adı aydiyan. Hem böyle yaşlarım yetişik geliyor. Bunu diyecek kolyam görem toylarda zaten yeke çıkset bolya ya değişme anekdota ait bolya. Tiyatroda oynardı kallettiğilerin oynalıyor da. Ondan spektakler özün bilen o bir adama bağlı oluyor. Sol adam kılam rol oynasa sol yükün gerçine çekti sol spektakl son oraya gidiyor. Son özün bilen oynar. Sol piyes oynasa ikinci plana çıkan, sonuna çıkan ne diyor yere sırsa oynar da peydası yok. Bir adam sözün yalnız ya ağzasa bolonu kallettiğinin sonucu ne açık da repetisi geçiliyor. Ne değişme takınalarım oynoluyor. Tiyatroda. Olamana sonyalı değişme takınada da 3 sol 2 sol oynolayan var.
Ne Gülşat bilen oynayap ikilik saknalamız var. 3-4'lük Sara Gülşat Adatcan Adat idar. Perhat var. Oğlanlardan beyleki oğlun uydamız var tuveleme. Hayka da var. Asır arada tuveleme. Ozvecemiz bilen Ertin ödiyeri var. Ha, ertin ödiyeri var. Onun ertin partner oyna böyle oynadı. Indi diyecek olyanım. Şumat men begen yan radım. Şu idimde yetişip gelen yaş oğlanlardan Adat san tuveleme, Adat Perhat tuveleme şular yetişti de. Ha. Yine barına Atacan var tuveleme. Törek akımın oğlu. Atam o oynayan tuveleme. Başka da var oğlan birden bak. Ha onu yaşlar da onu yaş yankı. Yankı halkat inni öğren yankı ali mesela tanıcılar dikki edende dikki değil sonyalı adam Perhat ikisem tuveleme tanarlı Gülşat kimden yongdan. Ha inni şular begen yani şu adamdan şular tanalyanna heavi şu dritil geliyor görüyorum kava çare ol bir çıkışa gidende. Ya vilayetler biz gastrollere gidiyoruz da onu da bile gidiyoruz. Onu kâvadına bir spektakl iki ol oynayan da dublör değil ya da. Onun gedekles oynuyor da bir gedek onun sen toyun çıkıyor inşallah'dan ya olma vardın on. Sonra yerine şöyle oynalanına şöyle yer. Sars oynamalı. Ha sonra çok yerin öyle yeri var yani. Men önde orayam şöyle tuveleme yankı Perhatcan var, Adat solar tuvelme degismenemedi. Beyle kurollarda da var oğlanlar tuvelme yaşlarına. Degen stağay beyle oğlanlar atıp oğu tuvelme. Nizmat sol men tiyatrdan yankı bir kino sürülyanı bir bolyara aral kino sürülse ne Rusya'dan neden öğren gördün ha. Mesela bir hepteme ya küçün ya sonra gidilenine Adat nemedi bilya da tuveleme. Adat bilen golpat gör. Ha o bilete oynuyor. Golpat gör. Ha begilen şulun. Bir kelte bir ýerine jamaklar nemer oğlan gülüp bedel etdim dara. Ha o. Onun köp diýje koýam şol forýalar ha o tomaşaçylar şunýalar oynaýarmy degendir ya. Ne bu uzady. Onun şol näse adap çeken onda şol adamlar bir el çarpıp ya birce gül getirýär. Şu bar ýa-da ulun gitdi da. Şol edilen adap käbat bolýan gynandan bir käbat gidýän wagtda gitmeýän wagtda bolýar bir wagtda da baglar düşýärmi? Ýanky iş aladadan sodatlaryny goýýan atem. Onu ziritle çıkanda takna aydıp bolana açan. Hem kişinin dokudu dururdan alada var yine var oğlu tuğulmu yetişkele ola oku diye yine bayratin onun yani kavat bolyara bir hova ulus kolya hillarlı olyan ya yağda uğrak olyan son ziritle bildirmeliler son. Kâsine gıynadı kârdi son bildir ya. Teatrın koklusu bilen öýün koklusyny garmandan da. Kâsine bildir ya son takın aymen yapla on etmen o diyana olmaýar sol. Sonra oynanda canın tenin bilen şu 1,5 saat gelýär oturan adam şu wagtyny tarpyp. Şonu sen nemetmeli onu bir ütköş tara mareken gonsan sol bara nälik neme odan sakna çykýan bir gile şu adamdan alkysy şolun el çarşysynda şolar ýeňip geçýär dara. Men kän gawat derdim şoň. Ya da wagtyňa molya ya uzak kursyum kada ol gelip oynamaly bolýaň. Şu oynayan çıkayı uğrayan uca sodatlar ayrılık gidýän eken. Ona sakna jadaly mukaddesatda meçhitler haripalar bolýar. Indi Muratsa kysgaç bir näse sorup kysgaçdan jogap berýär. Näde sen şudur sakla bilýän? Men kän soru berýärler şonu. Kysgaçdan jogap berýär. Men hiç rady gatworam. Seýlen. Bana birinji nemesi bir rady gatworam, ýüreg malamak, birim şonu ýeňilik bilen neme diýär. Iki ulak berli adam bundan soňky ýaly geçip goýberýär. Nermçi dedem o. Şo edenge degen opşon. Peýdasy ýok. Ýok peýdasy näme? Ol 2000 ýene de şol öňkülük öňküzatlar bir gaharny bir zat diýär, zadan diýen o ey şonu men çeýle diýär. Şonu
neme alamok, kellem alamok. Men gat görmez dedim yok. Düşündüm. Kär bolyan rözünde de bolyan oğlanlar toya çağıryalar zaten dosyarlan onun iş aladan onun yetişen onun kâdı katam gör ya. Onun katı öyle de bir zat diye bolyan näme diye bada oğlanlar. Onun bordan onun yine bir kullan yine öldür. Rahatçayla şeyle oğluklar oğlun. Biyomena katam var mokten aydan onu. Böyle ya. Onun velen nasıl mat otur gelay da diye onu. Düşündüm. Taknadan korktum. Mena şu birinci neme somka diyen. Sol bir galanam durmuşa bağlı näme. Düşündüm. O soruma cevap aldım. Bira, sahnada goýnuňa degenler boldumy? Numan gowruk gördüm. Ay men ýadyma şunok şunu. Ya sahna dedim, diňe teatrda toy sahnasy. Yok, toydan awda şükür eger täze täze öýeti bolly rady diýensek şoň toyun baran ýeriň bilen bolýar. So baran ýerimi bilen bolýan oğlan bir de şeýle goýulanna öwredilen. Düşündüm. Näme bartyram dopda, näme ibiski gelsin. Näme şertde bolsun. Şol ýokman şol näme artizatym da özüň gorak gelmeler. Bilýärmi? Köçede bir durasam sen gelmek için gözünün alına da. Onun baranda da senadır indi aýtşna nämetdi diýdirmejek bolýarsa bize onun bir oğlan bolan soň zatlar ýeňip geçýär. Düşündüm. Ýöne sahnada entek udaşyr gowruk görende. Düşündüm. Teatrda sana artistlikden ayırdılar. Seni. Teatrdan, aktörçülükden ayırdılar. Ýöne başga islenkärini saýla diýdiler sana. Ýöne artistler. Teatrda. İslenkär. Teatrın içinde iste garagulluk saýla, iste teatrdan laýdaly mantroş. Teatr artist bolmadyysemy? Teatrın artisti olmayan teatrdan sana aýlyk berýär. Yok, teatrda artist olmadıysa kino studiya var aýja. Yok, teatrdan iş verilýär. He. Düşündüm. Teatrdan iş verilýär. Ýöne sen sahnada çykyş etmeli. Sahnada çykyş etmeli. Tammy? Meselem. Ýa diýilmeli udojukçylyk ama oraya tapağı yok. Tapağı yok bolsa Taak gözülencemin yanına var bilet satyan şöyle oturacak bileze. Yok, şu men neme esas hügüz edýänem şol köple spektakl goýulanny edýänler üçin şätse. Idi şu taýna şulaýdym goýaýaly, ýa şu taýda goýaýaly. Men özüm ýanky aýdym taýdym bir başym çykandan şu taraflaryň goýarýan onuň şu taýda goýarýan şu bolardym sumlar Zukrestor. Zukrestor diýilýär da. Hiriyle ýanky purkol sajagalar sesler bolýar. Ana şu zatlary nemetmäne şoňa geçmek mümkin. Boldy, düşündüm. Teatrda işler Muratcan. Seni restoran geçirdiler. Muratcan spektakl oýmady. Bir aýam wagt berilýär. Wagtymy çäkli. Bir ýarym sagatyň dowamly spektakl oýmaly. Anara piyesa, näde hudojnyň, näde kompozitoryň. Hemme zadyň ýanynda. Teatrdan 10 tane adam alýdylar sana. İçinde de 10 tane personaj var. İsyan adamım goýup bilýär. Sana 10 tane adam. 10 tane adam. 10 tane adam almaly. Bir aýam wagt berdiler. Bir aýym içine de goýmaly Murat. Teňe birinjilere goýjak barşyň. Düşündüm. Indi şonda sen halipa artistlerden alıp saýlarsyňmy ýaş institutda töpbaran artistlerden saýlarsyňmy? Birinji söz jogap bermä. Eger maňa bir aýyň içinde goýmaly bolsa, bir aýyň içinde ýok, wagt berse, ýok bir aý. Wagtymy ýok. Ona wagt ýok bolsa men näme diýerim? Täze gelenlerden görýän da içinde. Garjakmy? İçinden alaryny olara wagt gidirmeli bolýan da. Öwretmeli, ol geçilen ýollar. Geçilen ýol. Indi men şuňa içinde işläp, şuňa içinde görende adam bile kimin näme rol oýnaýany bilýärmi? Bilýärmi? Ýan gelen olgamony men aldyrar. Meni gösü işläp berdiňiz. Aýda bir aý wagt berdi men belli çok kimin adam. Oyun näme arada? Oyun değişme komediya. Değişme komediya bolsa birinji bilen alardım. Hayt kaka. Aşyr araja, çar çukur. Şollumy? Adat, 4, Gülşat, 5 şollumy? Ondan Cuma kaka var. Cuma kovuz. Altı bollumy? 6 bollumy.
İçinde açık son komedi oynamalar zanlarım. Nemede komedi oynamalar rolüm var sonsun. 4 tane solar var da. Komedide hem tragediyanam, komediyanam. Tragedi oynamırsalar. İkisine mustat yerine getirilýän Gulalak Akmuradowa. 7. Maya Annaýewa. 8. Ondan Oradel durdu. Halli Partisi'nin Oradel kaka. 10. 10. Kalkan kaka var. Maksatı Yok beğendi. Tuvalme 10 beğenmez. Seriyoz rol mu yak? Ne mi? En son kısa. Bu seriyoz mu? Seriyoz rol. Hava 4 değil mi son koy? Seriyoz rol. Ben tıkırım bölüp var yani gittikçe. Düşündüm. Seriyoz rol oynamalı aktriselerden dayılamam ya. Kapağı diyor. Nemeden mi? Kapağı diyor. O rol ilk kadar yak mesele yok. Cennet Paltayeva. Böyle. İndik soru. Murat Orhan Muhammedov. Şu an içinde mon spektakl oynamalı. Mona? Hava. Mono spektakl Mona oynamalı. diyeceğim biz de sağ öğrenci. Yok sağ veren mono der. Sağ veren mono der. Son spektaklım gaydi. Düşündüm Yok. hava. Hava. Yekelikte. Hava. Yekelikte. Hava. Restoran özüne sayla diyorlar. Annem elan saylamalı orada. Yok. Ha. Aktörsün. Siz aktör olup çıksa diyemez. Sonra diyen restoran annem elan çağırırdım Halli Partisi'nin. Annemle ne mon spektakl koydu ben. Daha ne mi? Urmatkan meleği mi koydu onu? Özü koyup oynanan var. Özü. Aktör olup çıksa dedim annem oldum ben. Aktör olup hem rejissör Şeyde mi? hem özüm oynadı. Ha, ben Bayrağı biliyorum. alıp geldi. Yo biliyen mon spektakl oynandı. Oyun daşarı uçtu bayrağı alıp geldi. Annem ile çağırdı. Grand Prix hava. Annem oğlum. Çağırın Annem sağ oğlum. olsun Halip. Hava. Ay Halipam'da hem oğlum. Biliyen. Ben var ya, beriyen soru. Zoğanı sizden alıyor sizden. Ne edilsin soru? Var ya. Murat yanına 2 tane ineğin var. Belli bilen gerçek. Hava. Belli bilen gerçeğin haysamada bir yerin almalı. 1 saat 15 minuttan satire numarada. Vilayete gastrola gittim. Aydalmar vilayete. Hava. Ben nemede onşan gönmeli adam. Bölümün ayıpsın. Haytının başaracağın otayda biz sen adama otayda kat görmedi. Yok. Olurum düşünüyor. Hava. Ben beriyen soru olan bilen de düşündüm. Ha düşündüm olurum düşünüyor. Ben gönmen aydı yani. Sen şunu başarayan, sen hem şunu başaran yok No. yani. Begliğin alma rol ya. Sen begli gerçek tarih uğurdun, oku uğrundan gerçek bu işli. Hemmemizden hem. Plancıyla plan ol ne mol ne yankı teori taraftan. Katı bu iş tuğulama neyse. Satirada köp satiralerde begliğin yazan satiralar aydımlar ama bilen. Gitarada begliğin almalı ol ya da. Pastor Bizde ritile dediler mellerden barıp Tomaş Hoca. Edir sizi yağlı olmadı. Size de geçer işe denir beglem. Begli kâni işe denir. Begli meselemine toylarda tamada olle men bollem ama. Zaten aydımlar ama artist ol onu mu övüyor oğlu tamada için. Yine beglimden. Ha. Bir daha onun yaşın mesele yok. Ha. Düşündüm. Begli aydım aytti, hoş kaytti, toy ulu toy olsun. Tuvalı madem ne restoranlarda ulu toylarda. Ha çıkışay diye. Düşündüm. Şimdi siz bir neyse halifelerden işleştiniz. Ha. Ustad Halipam'la Türkmenistan'ın halk artisti Berdaşir filanın sahnede bile çıkışettiniz. Türkmenistan halk artisti Törü Anı verdi filanın bile çıkışettiniz. Şöyle oynamı koyup dur bu olsa. Hava. Onu Yağış hakkı bilenim çıkışettiniz. Hava. Türkmenistan halk artisti Yağış Murat Akif filanın. Türkmenistan alt kalan artisti Devlet Kanniyin filanın. O kendine orada vardı. Orada. Köşeli ağa. Takamız ol oynadı. O hadina. Şimdi düşündüm. Muratcan. Şunun içinde esası satire oynanan var da. Ne Töre Halife bilen oynatsın. Ne Berdaşır bilen bir Göreğin nemesinde bir. Yok, yararızın da oynadı var. Şey değil mi? Ha. Şimdi şunun içinde misal için, şunun içinde siz kaysısı bilen çarp alıp düşünüşüyordunuz. Bey, teçemet monceyle ne bilyandın ödün. Ati tuğulum ustad da oynadı. Bize gıdıklı ol yattı sonra. Really hem de düzülün yerler sakna çıkan olur yanında oluyor.
ne adden neme bilen hemmeten bileleşýär da. Yo, misal üçin yani aydarın men berýän forum, misal üçin ne Töre halifa meselem Berdaşyr halifa ýa-ni her sen bir derä şiir olar. Ha. Ulu işetkiden satlar. Ha. Edime işleşmek nesip etmedi yönü siz soranın işleştiniz ya. İşleştik. Berdaşyrla mi işleştiniz? Ha. Töre halifa ile mi işleştiniz? Döwlet ganyny filan mi işleştiniz? Ganyny durdy filan mi işleştiniz? Ya bolmasa birini taýlamalymy? Hawa. Yo, indi birini taýlap olar kiçet diýmek. Yok, soran haýsyty bilen çap düşünýärdim halifalar. Döwlet bilen, döwlet sanyň kän fatyryny goňsam bol piýasadyk. Ha, ne altuwlar. Çap düşünýärdim. Ha, way döwlet derse. Bir diýen kidimen maşarýa da. Ha. Käwrartyda bir diýen onuň şonu öwretsem şonu aýtdyraby da, ýöne goýuny ýa. Ha, ýetirmediler şonu. Şey diýip. Dikkide oğakda resurslar demet vardır. Ha, Gönalk diye. Gönalk diýendir. Eli pottis kaka düşündürjek kadar men ala bir taýak taşyndyň berek. Yo pottis goýuny ýa. Alýan soň. Alyada görýän hersin annemesi başga da şol hukman biri bolmaly. Çeppede soňaly. Hawa. Temany okulayan alk diye. Alk diye çeppede tuwalma. Öwretmeli bolýar, aýtmaly bolýar. Ne şunu şeytän daşet ýa da çeppe. Ha. Şunu diýen bolly. Şeydel özüm goşuwer ýaram tu. Awa. Dikkide de şo neme var. Pottisem gowy nemesin. Nagar kakada köplenç. Onu käwa değişme oýnamyzda şol ne asyrda oja kaka onu ýa 3 ýatda. Ha. Şonu orta temaklananna menden bir tema garlan bir tema. Ha. Dikkide ne mekman bir tema var da. Bady ýa Awa. Lokmany tu. Tema var. Asyrda de şeydeli ýa. So bir kim bolsa Stein nämette kak bolýar da. Ýöne käwa ol beýlaksýon paýdilerine solarlarna bolýar da. Solar şu tema oklayandan biri bolmasa neme bolýar da. Bratsar şunu gotdy. Suat näme nesip edenden 43 ýaşaýar. Ha. 43 ýaşyň içinde derejä özüňe bir ýeterlik derejeň we abraýyň we hormatyň we türkmen halkynyň içinde Bappa diýip uluk için dilinne hawa sen adyň elmida ma ýanglan turda Taňrydan geplese çağırňa saňa sag bolsun aýdan. Sag bol. Gel men şonlara tarabata dur. Bilýän, men şonlara geplesdiýdi erkin bilýän barynda bir paçyndan darap ukul barmala on şonlara ýetişmedim de. Yo, men ölmeni elaydım o geň görmek. Ben saçymı aldyrdım, şoň üçin daratdym hadaradım. Yo. Inni ay bir de ömrüm şeyler aýtmy tapdy, işte apaga ýa-ni bakça, o şeraşany. Şunu şu derejeňe 70 derejä geldiň-de Türkmenistan atgadanyn artisti, azap çekip, zähmet çekip, özüňi bagş etdiň şunu da, pida etdiň, işlediň sen. Onu hemme halk bilýär. Şonu gölüňi tutulan hormatly arkadaşlar Türkmenistan atgadanyn artisti diýen ady dakmam. Olar üçin aýratyn bir bag. Doğru. Indi sizin şu derece gelmeniz için şu tiyatroda näme diýilýär Ratsan? Bagas diýilýär da aktörün bir eden işleri bilen şoň esasyny soň erken horlanan nokta sahnalaryna. Kime de bolsun aýdardyň? İlkülere büyük biri var Allah Teala. Mün doğru şükürler edýän. Ha. Täze ýazan maňlaýan ýazylýar diýilýär. Onuň ýene bir gysga çykyrda aýtyp geçeýin. Şu çağa ýeneden dogara. Lema gül çağdan ya mün çağdan sağa perdel olyandır da şey. Ha. Öňaýdylaryna geňmer öňküle bilýärde. Arada internette, YouTube'da da koyupdylar reýlede perdejikde. Daşa şeyle barda ýaly. Onu şey neme diýen soň näçe Sağa dünýäni ha. Şu men dünýäge gelemde ejemaýaty perdeli boldum diýipler. Men dünýäge gelemde şu bardaly arasa dönüp sağa dünýäni ara perdeli bolup dur. Onun sonuna bildim diýdi sonunda wraççy perdeli meni aýryp ondan meni al. Sonuna bildim diýe bir üýtgüç bolar sınowlumda. Diýmek kereli perdeli wagtda? Ha perdeli de bolup dur. Şöylemi? Şöylemi. Ejara da wordun aýdardyň. Birinji bilen Allah jany ulu şükürler aýdýan. Amin. İkinji bilenem mene şu berilen ýazgyp diýip düşünýän o ene tamada boldun aýdym täbi. Şu ýoly uluk. Ene o şu ejen kakyň seni näme bilen şu tallançakda ure men aýdýan köpsine.
Bagışı bolsun artydın şu näçe derejeye ýetdiňe. Şu derejeye ýetseňem şolar sana dilek edýäne çağrılymda dilek etmeýän. Bravo. Etdiýär. İýilniň adamdy bolsun, gowa adam bolsun, halal ýollan ýöresin. Alkyşyny alsyn diýip şolar giýje şey dip biz iňňäde ötken sallançatda uğrap ötürkalar. Doğa dilek edýär, şolaň doğa dilek bilenem. Awa biz şuna gelýärse, soňçynam awa Allahjan näme enatarlarymyzyň barlaryň jany sag bolsun, ýoklaryň jany jennetden bolsun. Awa ömürler uzak bolsun enatarlarymyzyň. Şolara sag bolsun aýtdylar. Ýa şolar bir näme ýetişdirýär-de. Onuň dost ýa bolen men aýdýan dost dokman birini kär oýunçy artist bolsaň dostum köpelýär. Bay bolsaň dostum köpelýär. Dukanyň bolsa. Onuň şu dukana gitdi-de meselem ay bir ýyl ýapdy meselem. Ay men az diňjaljak diýip. Gatnaşmadan bolmada. Dukan üçin dost bolýan. Näme insanyň özü üçin dost bolýan dogry dämi? Indi şu darda bir zada ýene geçerdi. Bir tema şol benim gowa. Ýa-da birine plan ýa ofisier dost onuň serjant geçýän taşlýa ol soň ýene ular genesiýe. Sen şoňa mene diýär dost bolanda şol ejen kakyň näle gözleser diýär, howslar. Dostum ondan şonýal gözleser etdi-de. Şoň üçin diýär-de Kerimjan ýatypdyr menem bir jerini ýetme. Ağamdy üçinidime gözläp soň ýadyma düşdi diýip. Dostlarym känizem öwünüňden çağlyk dostlarym ullakan dostlarym ýene-de dostlaşyp teklip etseler henide men ziyan çekemek dostlar. Bir saat onun için dost oldu. Yeni bir söhbet aydım sağda dost oldu. Bak şöhradım arttıkça dostum kötülü. Yönü erkeklerin içinden bir menin kakam menin hiç kimden için dost oldu diye. Hava. Şol ana kakam gözüyle seyret kakam sen şohradım da. Hakiki dost kakam dostların. Bar tuğulma beydise men gol dostum özüň bilýän taýýan. Tuğulmaz dostumdan çol gözlerle seyredýän dostum. Gol dostum. Bar Şoň bir saky meňem dostum. Seň hem dostum, biziň hem dostum tuğulma. Bar oglanlar. Dogranlar düşünýär. Barlar naý dostum. Sana sawal. Murtin. Her bu geçilen ýol gepbesiri gitarasy geçirsek bir helak bar. Bak men gelen de gitarasyň buklamam. Bir gitarasyň alany? Yok, gitara bada var anime. Men wara sağlygyň gümletmeken dinler ýaly. Yo men karbolan attym ha. Arkaýyn. Edil o bagyslan gelaňyr wasy däl o menne. Siz aktyor. Aýno şeýle bolsa. Haýsa rat berin baksaga. Bakasa. Ani. Onda dur bir min. Urlap ber. Kaptaga bir Bratsan. Bu tomoşasylar var hökman suratda. Bir aýdym dinlemäni isärler. Şun bir değişmere aydınlardan aýtdylar ha. Bolar. Bilýänsiz barşy däl, siz aktyor. Düşündüm. Değişmeýänlerden onu değişmeýän diýende biziň halifa Fuat Bagşyma, Ergun Bagşyma kapy gözüň elede onu. Elbetde. Ana indi tuwalaminlerden gatnaşýar dost hem agyny ýaly. Tuwalym ömrü uzak bolsun. Awdy halifaň gahmajan. Soň aýdan aýdymdan basardymça değişmeýänlerden birini aýtyp beräýin. Ýör agam onu. Ondan soň değişme aýdymdan birini aýtyp beräýin. Ýör agam. Şuň işden çykdym giýdirek, öý ýetmeli tiýdirek. Giýjasam gelnim gaban ýar meni. Avtobus yok durulguda, peydası yok ılgazanda. Şeýdip dostlar kino başlanýar. Wah hey. Avtobus yok durulguda, peydası yok ılgazanda. Şeýdip dostlar kino başlanýar. Näme üçin giýje galýan ýa-da çödüň nirde bolýan? Täýýän çaňlakar imersiň, sen ýerçigin. Üý bikedi maňa kirler çağajaklym gorkup ağlar. Dostlar günne şeýleder. Üý bikedi maňa kirler çağajaklym gorkup ağlar. Ine buňç günün şeýleder. Toba, yeni toba, ýa-da düşýär radnoy oba. İlkinji duýjysyp, imfewi, garaj. İnni gelinim düşse ýa-da, kellem ağır ýaş olwada. Ine dostlar günme şeýleder. Üýdäki düşse ýa-da, kellem ağır ýaş olwada. Ine dostlar günme şeýleder.
Padyum saat 5'te bolyar turmasan halap uçka deger. Yerinden zinkirlep galyarsan. Onu zaftırını iyerdin. 12'de işe geliyerdin. Direktör hındıy gözleri deriyar. Onu zaftırını iyerdin. 12'de işe geliyerdin. Direktör hındıy gözleri deriyar. Tata şöl yapanı yoku iza şol vadnu kantorku medem prema bilka krasta bir. Tak sisi dili obo mili drugna nigri zeli yaçık nu inaçı say parvet. С Новым годом кто-то хая, вам привет от Мардыгая, он живет на 5-м авеню. До росички там соседом, угощал меня обедом, я ему в субботу позвоню. До росички там соседом, угощал меня обедом, я ему в субботу позвоню. Şunun işten çıktım giydirek, uyutmel tiydirek, giyşağırsam kendim kaban yar beni. Avtobus yok durulgudu, pidası yok ılgazandı, şeydik dostlar kino başlan yar. Avtobus yok durulgudu, pidası yok ılgazandı, şeydik dostlar kino başlan yar. Ay sağ ol ağam, canım sağ ol. Bıraksa bırakdı, bu adılay 100, 2, 1'ler, 2'ler, 3'ler, 4'ler. Şolar ne etti? Onunla yetti mi? Ay, mün geçen daha nap dilyara. Ay bir pariyat ko sinyal oğlanlar tuvalım ne bağış oğlanlar mı? Halkaydı maytlar bir her kim halkaydı maytlar mangadır sene maytip mem ay yo ne şeylaydım doğrudan ay yani şey törediler ya. Ayıptır ya mısın? Onun ayne dedim ben dedim münler dip halkaydı madem bilyanım dedim. Münler? Oğlum yo. Hani dedim göründüm 40 tane koşun olup dedim. Aha. 40 tane dedim hunkarın gidene çoğunla dedim 40 tane tüyla olup gidene dedim. İçinden sayılap münlerim deyip çağırdağı sanıyla çıkıp münlerim bir bunun kalksın bir düşmanın çoğunumuzda bir fıçırap ot yalıvının bir dürümüz kalksın hani deyip dutarını alıp dedim. Kazma dutarını alıp münlerim deyip raydım derken bunlarım otuyor hakikat. Destanın nasıl ol? Yok o. Özüm çoğu tapı otuyorum. Anla? Onu hani ait deyip, onçadan yansama bilmediler. Ne etti be? Son 13'ten vakır olur hatta. Ayıptara ya seni. Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ha 13, 14, 15, ha 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bahar, ay non bolle dai, ne dedim. Tekin basaryan rahat nayıkta oldu da. Oğlum tuvalime ne ustad. Değişme atma bir değişmedir bro. Murat sen hindaydım ama ayırvadaydım oğlum. Bay arasında ait ya sonra ama arasında. Mümkün ol ait berayam bilyen zerlerine. Bilyen yer ait berayam da. Kâr sonra varan mihmanlar. Bolya. Olan göğün nikmal ona. Ha mümkün ol sağlam. Ananla. Razgapun kinosunda bir bölük yer vardır, şu dost var, aydan yer var ha. Yara. Sonra başardın sen. Dost na raha, pyare na raha. Dost na raha, pyare na raha. Zindagi hame ये तू बारी ना रहा ये तू बारी ना रहा जिंदगी हमें तेरा ये तू बारी ना रहा ये तू बारी ना रहा. Ayıp bilyerde yerlerimde ne medya. Bıraksam yine yıkacaydım en son öyle oynayanaydım ağam.
Şulaydım aydasın meyle şu geçilen yolda deyip vaq zanın alıp geliyor Hindistan'da. O yani Aman var Ömer deyip bizim artistin bilýän korpeçeler alıp başın. Senin kinosuna ses veren. Kinoda bilýän. Bir sesi bilen verersin. Tokuyanları var oğlum sani ne molly vah ecezan oda kolay varayıptırın birden gözüme tuttu çıran özmem duymandırın ha görürsün digin men unduşyal menim on ömürlü undurun Roma irden men jan tepesinde akalı gözüm düşenne sen garaşyan duyurun ertirki doğujokkun bizim süygümüzü karşılar süygüyün güyücünü karşılar ana sonunda men atım bilen okturlu paraga deyim hemme kişinin gözünün anına seni alqaç qaydarın gün nurunu koştum süygümü salıp yada kete izinden yettim süygümü atıp oda kete izinden yettiyen kete gözümden yettiyen şey dedim yıllar öttiyen siz men her näçe teketseniz men her sözüm bir söz qaytalar Roma diýär. Süýgün güýjüni altyarly halipa goýup duranlar şo restoran. Şu jagaşlaryny oňarmadylar da. Altyar näme diýerdi halipamyz? Nerede? Kinoda mı? Hawa. Restoran altyar lift diýer şo. Hawa. Sen hatokanda dağının içine gir ahir. Sen benim golüm yar diýerdi böyle. Ay ömürler. Zaran zawadyn. Ağambar ýene bir aýtma aýtyp bersem, gowy ýanaýdy özüm. Gepbeşikde şulaydy maýda. Ýok aýtmana bilýän agam. Ne maýdaly? Sen aýdym Muratça. Bolýa, başardy bolsa. Ýok. Birisi bağışı, arzu yağışı. Aýdym. Birisi şahir, dörder nağşı. Birisi sevdiler, ol merdana er. Dostlarım, men dostlarım, kalasaşlarım. Birisi sevdiler, ol merdana er. Dostlarım, men dostlarım, mehribanlarım. Birisi harbi, yurdu koruyar. Birisi malum, ol bilinler yer. Birisi deryadı, gemide yüzer. Dostlarım, men dostlarım, mehribanlarım. Birisi deryadı, gemide yüzer. Dostlarım, men dostlarım, mehribanlarım. Birisi ussa, birisi lukman. Derdimden kutulyan, kutbaza çekmen. Barısı ağzı bir, barısı bir can. Dostlarım, men dostlarım, halaslaşarım. Barısı ağzı bir, barısı bir can. Dostlarım, men dostlarım, mehribanlarım. Birisi şoför, birisi çoban. Halalar kılınan, ol devlet tapan. Metece gül verip, ödünün atan. Dostlarım, men dostlarım, mehribanlarım.
Netece gol verip ödolun atan. Dostlarım men dostlarım mehribanlarım. Bugün şükür ediyen bilet başları. Size bugün dileyen uluk yaşları. Kaharlanman gidin sıkma kaşları. Dostlarım men dostlarım mehribanlarım. Kaharlanman gidin sıkma kaşları. Dostlarım men dostlarım kalaslaşlarım. Mehribanlarım radnoylarım. Muratsan, siz Murat olup öz çağalaňyňyza birje wesiýet aýtmaly bolsaňyz, gysy ömrümde çağalaň aňyna ýeter ýaly näme wesiýet berdiň? Bey un ederinde mena şuma adam diýýän, şuma adam wesiýet edýän şol kiçilikden ta ulym tuwalymyna şu inniki utarmaly oku. Ýylyň alkyşyny alaň. Watanymyzy, ýurdumyzy Türkmen oğlu oldu. Ejen kakına iyiliğine vefalı olsan, yurdumuzda akılman arkadaşlık akılman serdarımızda, vatanımızda gerek nesil var. Hava, şoda sebebi, ondan sonra Türkmen'in mahsusat da ben özüm düşündüm ama senin fikrimin Muratsan. Şu ben özlemem de bey. Bu cevapta ben hiç ne doğru deyip bilemem. O öz fikrimin. İyi ol deyip toprağınızda, yurdunuzda şoňa da gulluk et, sonra bereket etmeler, arz kalamalar, hemme adam sonra bolar deyip. Şu madem tavsiyen yine de çok etiyat aydam kan diye. Düşündüm ama Allah'tan sağa çıkılan şu vesiyyete eğer kestir. Şimdi Murat, en son soru. Açık bu soru, sen duygularına tesir etmeye mümkün. Şu yöntemde istenen görüyorum. Şu istenen sütün. Sen durmuşsun sütünden berdi. Sütünden berdi. Şu sütünden aňyrda sen bir näçe gidiren insana yakın adamlar var. Sana şeyle gerek wagty, häzirem gerek şolar. İn iri adamlar bar da, durmuşda her birimizde de bar şol, doğru dämi? Belki ol gow eserin bolup biler. Gow halifaň bolup biler, belki in yakynyň bolup biler. Men onu bilemok. O sizin ýüregiňizde täsir edilýär. Ýüregiňizde näil täsir edýär bolsa şol. Şu isteneden sütünden aňyrdy. Şol adam. Bizde näçe bilen ol gitdiler olar. Size bir mümkinçilikler ödüldi. Arşdan ferman geldi. Murat Muhammedow, Türkmenistanyň arkadanın artisti. Siz 30 ýyl bolay öz watanyňa, öz toprağına gülkü paýlap adamlara hawa şeýle lezzetli dinjal görkök gelýäňizler, hedil berýäňiz adamlar halkça söýýär. Şoňa esaslanyp biz size iň bir edil adam bol. Şu taýdan edil bir 8 saat mümkinçilikler ödýär. 8 saat siziň ýanyňyzda oturup bilýär, çaýlaşyp bilýär, guruluşyp bilýär, didarlaşyp bilýär. Ýöne 8 saat. İsleyen adam. İsleyen adam. Ýöne tirek gerek adam. Ne şu taýda? Ýanyňyzda oturup bilýär. O taýda. Awa. 8 saat goşoňla didarlaşyp bilýär. Şonda şu sütüniň aňyrdan kimi çağırıp ýanyňyzda oturup. Hayır, doğru avatel tapar. Tapardı berdi. İstesen halife. Döwür degişizat yok Muratsan berdi. Hiç döwür degişizat yok. Bu taýda siz iň edil adam, sen isleýän adamy bolýar durmuşda. Şol adamlar anda 8 saat oturup şoňla maslahatlaşardyň, bagyryňa basardyň, gurlaşardyň. Täze dörejeli ýyşinden bir ederdiňiz. Belki siz şoňa görkök biljek zatlaryňyz bardyr. Men ýa-da aýtdym, bir esergeden bolup biler, halifalaňdan bolup biler, öz ýakyn şun korsarlaňan bolup biler diýenler. Şonu kimi gundaklarynda krestada oturdurdum. Edil şuma ýüregime gelen aýtdym, bolurmy? Mana agam ýüregime gelen. Gelen şuma şol nemede dugurda taýlamaly bolsa
Bizim Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam saylar. Yani atı bağıtta on düşümde görmegem atı ulu bağıt. Bizim görmek ister. Görmek isteyen adam hemme kişinin ol yüreğinde. Bada şol insani büyük adam bizim Peygamberimiz Aleyhisselam'ı salavat okuyan iyilünümü, yurdumu yollaşlarımıza, çağrılarımıza, numan şu bizim vatanımıza, özümüze bereket, ağırlık, asudoluk sorardım. Ben neyme de olsa bize bir hayır duasını etse, bizim bir iyilinin adamı olup bir anrik baramıza da bir sevaplı varsan o da. Ne sonra şeyler öğrendim. Amin. Allah canım canım sağ olun sizin. Yurdumuzdan bundan öyle asuda olsun. Ömrümüz uzak olsun. Yine kirleri iş yaşmak dua yetirdim. Bizim bir nesiyemiz olsa iş sallasa. Täzeliklerim de. O täzelik. Indi bir sağollaşmakan ağam. Neme diye de ay käbir ayda ay soň diye garran soň diye düzelörsün de zat diye Türkmenan raydan sözü var. Yaşlyň da etseň towy tä ölýänçän gönlenirsin diye. Garranyň da etseň towy gönlenýänçän gömülürsin diye de. Türkmenan aýdyp durmany. Şoň üçin bir dilek etmek, o zatlar ziyaret etmek, o yerler gitmek. Bratça, canın sağ olsun. Ne? Şu adı ne mi? Usta mı şu? Ne şu Husna Ignesk Magadeni Parahat dediğin bağlarına yerleşe. Yürüyütü Muratcan şu Magaden Parahat dediğin ikinci taşını 249. Magaden. Bunların bir de bir duygudaşlık bildirdi. Onç mümkün olsa deydi. Sizin katnaşan mihmandan da bizden ömür soğuk bolaysın neydi? Tanrı el onu bunun için ne bana aytışlarına göre sana değiştir soğuk da derbi. Genneceme ak kadar genneceme değiştir soğuk. Bardan ana elin soğuk tutsa bardan nefiyetsin ağam. Aynı baran. Bir yaşa varan sen olsa bize değiştir olsa da tuğla minni. Oğla bizimkiler. Ana aşağıda da telefon numara vardır ne? Başkarak renklerini ya başkarak yok Gulyali. Yine cemlerin sayılar neyse telefon numaraları var. Yok Gulyali. Ya Magadeni'de köp sağ olsun haydi ya. Sağ sağ olsun Tanrı elkasın. Sıyla formatlap soğuk verinize gepleşige çağırınızda oğlanlar aparatır oğlanlar size de sağ olsun haydi ya. Sağ olsun yiğitler. Ediyen işiniz üstünlük. Konuşan sana da ulul üstünlükler yar olsun dost. Canın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Sağ ol Radnoy, canın sağ olsun. Sözüm yok ben şu geçilen yolun teyasana geldim ağam ömrün uzak olsun. Edip porta teyzelik ömdü. O geçecek işlerimiz var, maslahatlaşar inşallah. Bolya. Karakoç çağızlıkların arasında şu döröcülük toparın arasında ağırayın belent olsun ağam. Elbette ama şu yılgırsın Türkmen halkının içinde tappi deyip duran elbette ama yılgırsın bolup dursun ağam. Karrama. Bolya dost. Köp sağ ol. Size de sağ ol. Sağ ol ağam. Yine mehman vatandaşlar, izleyiciler, geçilen yolun teyze sahanını elbette Türkmenistan'ın at kadarının artisti Murat Oral Muhammedov bilen elbette payitahtımızın en güzel yerine yerleşen Gülşat kafede yad ettik. Mehmanlar elbette bu gepleşik arada fikirleriniz vardır, teklifleriniz vardır, aşağına yazyanız, arkayın fikirleriniz yazın, teklifleriniz yazın. Yani like çıkanmasın, patpısat edin, ömrünüz uzak olsun. Elbette şular yal oğudun dünyanı soğuk eden, elbette şular yal ağzıda durmuş bağış eden, edin arkadağlı kahraman serdarımıda köp sağ olsun aydiyaz. Koy olan canlar sağ olsun, tutyan tutumlu işleri, ilmi dama, rıvaşlıklardan, rıvaşlıklar beslensin. Mehribanlar, yeni bir gede aydiyan, ilmi dama biz bilen olun, bizden kalman, Allah'ın nazar toparı, dine tədirlikler bile.